bolup durýar. Indi bizim indi hiç bir yerimizin bir derneklerimiz, diasporalarımız, guramamız, siyasetçilerimiz yok mu indi? Mesela men şol Var Afganistan. Türkmenlerimizde bizim Türkmenlerde hemmesi var. Siyasi partisi var. Taza kuruldu. İstanbul'da Ha. geçen Ha. o liderimizi de gördük Namada. Masfa sahip. Ha. Aynen hem İstanbul'da mı ne indi? İstanbul'da kurulmalı mı zatlar? Afganistan'da kurulmalı ama. Ha, bunlar zaten Afganistan'dan 2021'de çıktı ya. Ondan sonra Afganistan'a girip bilmiyorlar ya, Taliban var ya. Sen onda sen dostum aydan mı? Hayır, dostum zaten onun hizbi partisi çok vakit bölüyor kurulanı. Ama bizim Türkmen doğullarımızın partisi İstanbul'da kuruldu. 2024'te mi de 25'te mi de öyleydi. Ay yalan olaymadı. Göz için kurulan olaymadı olbara. Göz için kurulan da şu Türkmenler oynanan vakti şol dudok için. Dudoktur olbara. Türkmen için işten kurt bilmeyen için. Tolkan ağa, hoş geldiniz. Benim çerçevem adı kaldı. Hem Türkmen hoş bulduk. Doğan var mı? Var bulun. Sağlık mensilere hem bileniz. Elhamdülillah. Bizim aramızda bir tartışıklar var ki bizler yönelekin bu tartışıklar bolan bilenem. Bizler näme bizim siyasetçilerimiz birek-birekne şol wagty zamanda dolum etdi. Endi şonu bizim ýaşkyçylarymyz görüp bilip bizimkilerin de şol siyasetçilerden giýilet diýorlar. Giýilenin özi näme bolýar? Bizim diýor Türkmen diýor ýaşlarymyz diýor gaty zulum etdiler diýor. Onu diýor öldürdiler diýor. Bizim siyasetçilerimiz diýor ana şo ýüzünden bizimkiler bir azrak bizim aralarymyzda bir galmagal tapylýar, tafrika taslanan. İnşallah ne bolan bir bizim aramızda galmagal bolmadan birlik we barabarlyk bolaýardy. Ağam paydası bolsa galmagal etin, söküşün, birbirinizi öldürün. Kimin paydasına tamam bölüyor, onu da zaten biliyorsunuz. 20 yılın içinde kim kime zulmetmiş, o zaten belli bir nama. Hiç kime hizmet etmemiş. Yaşlısı bolsun, rabari bolsun, partisi bolsun, hemmesi özü için hizmet eten. Onu hiç kime de rapt etip bilip bilmiyoruz. Mesela Ahmet Mahmut'a onu aytıp bilmiyoruz ki falan etiptir sen mas'ul sen deyip. Minnetler. Saparcan hoş geldin Sapar. Hoş bulduk. Dilediňle ötün. Senin pikirine hoş indi bu neme İstanbul'da neme diye Tolkun sahibi ama Afganistan'da özbek doğullarımızdan Türkiye'de gazeteci yani bir haber verici olup işleyen neme diye İstanbul'da Türkmenlerin siyasi bir parçası var diye senin haberin var mı bu zatlardan? Sapar. O parti ökiytelerine Türkmenler hiç faydası yok. Türkmen'e hiç faydası yok o parti. Akşam Sapar Murat Doğan Arma, hoş geldin. Akşam direkt ki benim attı mı diyorum herhalde live'dan, yayından attı. Sanki ben arkadaş bunlar da diaspora kuruyor ya, nama kuruyor Almanya'da ya bir dernek kuruyor. Ben nama hoş bölmüyorum, dık bölüyorum ya, rahatsız bölüyorum ki ular kuruyor. Ben görüp bilmiyorum. Arkadaş senin TikTok'tan başka yere çıkıp da bir kadam atıp da bir yürek bir iş ettiğin görenim yok. Ben senin nama geplerine inanayım yani. Adamlar bizler zamanında Özbek Türkmen için Batris ta İraklı taraflara kadar cebimizden nama etip pul verip de bir sürü işler ettik yani Özbek Türkmen için. Adamların ruhu haberi yoktu. Ne haberine, ne liderine, ne derneğine, ne başkasına. Adamlara aysan canına diyor. Sen Türkmen değilsin, Özbeksin, bilmedin falansın. Aslında ben özüm Türkmen ben. Özbek Çağatay Türkçesinde de geplep biliyorum, Kazakça'da da geplep biliyorum, İstanbul Türkçesinde de geplep biliyorum ama bunları zaten Türkmen de hesap etmiyorum bazılarına hiç. Türkmençilik için amaldar insanlar lazım, sadık insanlar lazım. Laf atan, lafçı insanlardan ne ama ilimize geliyor. Bir sürü laf atan, lafçı insanlarımız var TikTok'larda, namelerde, her yerde konferanslarda geplep yürüyorlar. İlimde hiçbir amel yok yani. Adamlar sürekli name veriyor, gep veriyor, iş yok. Genel dostum sen goýgurma mı? Sabar sesin gelen yok Doğan. Genel dostum. Goýgurma mı dostum? Diriliş ağam name diyor bu arkadaşın, sesi mi gelmiyor? General dostum deyip biri var ya İstanbul'da sen şunun taraftarı mı diye. Ben özümün taraftarı, özüm lider ben. Ben hiç kimde taraftarlık etmiyorum. Özüm lider belmek istiyorum yani. Fırsatlar kurdun mu? Adamın bireki mesela 30 yaşında birisinin kitabını okuyorsa ulu adamdan hiçbir nama düzelmiyor. Bir adam 30 yaşına kadar bir kitap yazıp bilip özü kitap yazmıyorsa, birekinin kitabını okuyorsa o adam nama kalıyor, köle kalıyor. Bizim duallar da hala şu fikirde ki 21. asırda nama diyor özüne rabar tut diyor, özüne lider birisini kabul et diyor, başka et diyor. Özümüze rabar biz.
Ahmet Mahmut'tan bize haber da bölüp bilmiyor, başka da bölüp bilmiyor. Onun için özümüzü kadarımızı özümüz tayin etmemiz lazım. Men şu videolar paylaşan ekeninde gördüm de videolarını. Şondan aytdım. Ağam bizler medyacı. Her kimin videosunu paylaşıyoruz. Bir tarafsız bir insan bizler. Mesela Ahmet Mahmut taraf tutmuyoruz. Bizim için hemmesi birdir. Yaxşısı da yamanı da hemmesi özümüzdendir zaten. Apkallardan bir buydu. Apkallar maktap paylaşan bilsek ayrı bir nama. Indi şu taýda düýün dogry birler şol türkmen dogullarymyz bilen bir Ýewropada bir zatlar gurmaklyk barada pikir alışdyk bolýanam. Adamlar agzyndan çykýan söz başga, kellede etmek isleýän işi bir başga. Söz başga, pikir başga. Bunu nädip bir araya getirmeli, nädip ýola goýmaly? O da çünkü bir giden bökdünçlükler var ortada. Bilýän çözülmedik bir giden dıkylyp duran meseleler var. Eger bu meseleleri ortadan ayırmasan, bilmedim da bizler yurttaşında bir Türkmenlerin bir diasporasy dernegi, bir Türkmenler eýe çykjak bir gurama bolarmy, bolmazmy? Çünkü ine mesela maýna bizden mysal alaýyn, Türkmenistanlar bilimli diýeli. Elaýda Afganistandaky Türkmenler bilimsiz galypdyr diýeli, bizler bilimli, ilimli diýeli. Dogrymy? Ejem bizinki ýok-o, iň belki. Mana Türkmenistanyň bir diasporasy barmy görkezip biljeň barmy? Ýewropada, Amerikada, Russiýada, Hitaýda, ya Türkiýede inha şu Türkmenistan diasporasy diýip görkezip biljeň barmy? Mana bizlere bizinkileri görülsek öwünýärler, öwünme tok, götüňalar sowuk diýär. Bizinkiler öwünýär, ýöne bizim diasporalarymyz ýok abi. Ýöne sizler tölemin termar şu diasporalaryň aladasyny edýäňiz, pikir edýäňiz, gurmaklyk barada, işletmeklik barada, şolun bir zady diýär o. Ene şu biziň eşeklere bilimli diýjekdiňiz, alamly diýjekdiňiz, ellerinden pok gelenek gurulamaklikden başga. Ağam Jahil bu bir toplum ma bizde? Diriliş ağa bu gürleyen adamlardan fakat şu gepten başka nama alıp bilenin yok. Bunu kabul et. Ben Türkmen doğallarım demiyorum. Özbeklerde de var, Kazaklarda da bir kesim var. Bunlardan fakat gürün alıp biliyorsun, gep alıp biliyorsun. Boş boşuna milletin içine bir ittifak kızık yollar. Bilmiyorum, tarihçi bölüyorlar, şeyci bölüyorlar. Bunların yanına getirsen hangi kitabı yazdın desen kitabını, hatta şu kitapları okumasını bilmiyorlar. Akşam bir ki nameden aşağıdan yazıyor. Yazdığı cümlelerinde, kelimelerinde bütünle hepsi yanlış yani. Yanlış yazmayı da bilmiyor. Adam geliyor tarihi de bana öğretiyor. Tarihi önce sen bir okuma yazmayı bir öğren, ondan sonra gel de tarihi bana anlat. Gel de bana diplomasiyi öğret. Adam biz diyoruz coğrafyada yaşıyoruz. Şu an kıyınçilikler var. Bu meseleler zamanı değil. Zamanında yaplaşıyoruz diyorsak adam diyor sen diyor hiç hemen bilenin yok diyor. Adamlar şu çatmaktan başka namesi yok. Hoş bulduk. Selamünaleyküm cümleten. Şukurlar doğan. Mana bizim indi dünya Türkmenleri olup bir Türkmen hizmet edecek bir dernek bolýarmy, diaspora bolýarmy, şoň düýün tutacak bolýar, onuň masaga gepleýär da wat diýir ya, çünkü bunun sebäplerini bilmek isleýär, seniň pikirin almak isleýär esasan. Çünkü senin şu toplumyň içinde gelip ýöň jemaat jemgyýet bilen guruluşyp ýöň, o gyýlar bilen oglanlar bilen guruluşyp ýöň nähile bir diaspora dernek açyp tüm Türkmenlere eýe çykyp biler ýaly, o gorap goldap biler ýaly, biziň däp desturlarymyzy hemme zadymyzy ýola goýup derdimize derman bolup biler ýaly, bir zatlar döredip gurup eýe çykyp bilersmi? Şo barada pikirin aýt. Bileriz näşe bolmasyn diriliş ağa bizler hemmemiz birlik bolsak hemme zat bolar. Gep birlikde mesela mana burada Saparmuradamyz bar ekeni. Näçe näne Türkmen jawonlary jemleşde bolmajak zat bolmaz. Hemme zat bolar. Bizler istesek her zat edebiliriz diriliş ağa. Näme için bolmasyn? Saparmuratcan sene maydany nädip ýola goýmaly, nädip birleşmeli? Birleşik. Mesela şöyle bir zat ba. Yurttaşında bolup her kim öz kelle arsy. Herkesiň öz kelle arsy var yurttaşında. Türkiýe olsun, Türkmenistan olsun. Her ülkede bolsaňam hani bir ülkäniň hiç ülkeň içindekiler bu ülkäniň owal öz ülkesini düşüner. Ondan soň sen ülkeni düşüner. Bilaly Türkiýede nämesi var, öýlesi var, böylesi var diýdiler de. Türkiýeň içindäki halk, hani Türkmen halkynyň birleşmesini istedir olmasa ya özbek halkynyň, hani bir türk soýly halkynyň. Geplen billahi dolar mana diýär Afganistandan özbek, türkmen, ahwan çopalar getirecek, türk soýlymyzy getirecek. Endi sadece şyratdan örnek bereýin. Ýöne näme de bir şonça habarlara çykyp, her ýere çykyp, video çekilip bir sanak çopan gelen, bir sanak işçi gelen. Ýöne biziň müňlerce türk soýly dogallarymyz sınırda ölüp, sınırda şehit bolup eskerleriň aýanyň şandy ölüp ýatyrlar.
Yine hem bir kamplarda yatırlar dolup Uygur Türkmenlerimiz olsun, Türkmenistan Türkmenlerimiz olsun, Afganistan Türkmenlerimiz olsun, Özbeklerimiz olsun. Yani Türk soylu diýsen, musulman kardeşler diýsen yatarlan köpsi musulman. Hiç ülkede bir zat kurup gidip de ülkeni kurtarıp bilmersin. Ülkeni yani ona içinde barıp bir siyasatta zatta gücün yettikçe hani bir parti kurup güýçlenip ona edip bilmersin. Yok, Saparmyrada yanlış anladan Dirlişa aýdan gepini. Yo indi Dirlişa aýtdy ki bir ülkede diýdi, Türkiýede diýdi bir zat kurup birleşip bir Dirlişa aýtjak bolan gepi, mesela Afganistan. Mesela Türkiýede kurup bilirsin, näme için kurup bilmersin? Näme kurmak istiyorsun? Mesela bir diýen dernek kurmak istiyorsun däme? Dirlişa. Bir dernek kurmak istiyorsun. O diaspora bolsun indi. Ne seredin bir munçuk. Indi Ermenilerin, Orusların diasporalary, dernekleri hemme zatlar bar. Doğru değil mi? Farsların, kuva Peştunların, kuva Beylekin, hatta Özbeklerin, kuva yine Türkiye'de Türkmenistanlı Özbeklerin derneği var. Seni görüyorum, öyle Türkmenlik yok. Mesela şonu istesen Afganistan Türkmeni bolup, Türkmenistan Türkmeni bolup, şonu kurmak istesen kurabiliyorsun, o mesele yok ki. Kaması var adam, kimligi var adam, kança tane jowany orta çıkarırsınız. Mesela diyen şu dernekde 4 kişi işliyor mu? 4 kişinin maaşını 50 kişi olup versen, o hiçbir mesele değil ki. Kurman. Kurup görünür ba yok da maaşını veriyorlar. İstanbul'da Dirliş ağam İstanbul'da şükürler Türkmen derneki de var, Türkmen vakfı da var, Afganistan Türkmenler vakfı var. Bunun başında bizim ağalardan biri var. Ondan Harabat derneki var, Türkmen derneki var Zeytinburnu'da. 10 sanak dernekten köpname yok. Ama bir sürü kesek alsan dernekin üstüne düşüyor ama derneklerde näme hizmet etip biliyor, näme etip biliyor, dernekin başında kimler bölmesi lazım, kimler derneki yürütmesi lazım, bu da önemli. Dernek de var, parti de var, ya diaspora da var, başka da var ama bunları yaxşı işletip bilen adamlar yok. Türkmenlerden parti yok ama. Bizim Türkmenlerden parti yok, dernek var. Var parti var. Masva sahip İzbi nameydi. İstanbul'da kuruldu. Hizbi cümbüş mü? Hayır İzbi cümbüş değil. Bir İzbi kuruldu zaten İstanbul'da adı O nameydi. hizbi kurulana olan zaten cümbüşün köküyor. Doğan tillerimi için aydayın Türkiye'nin içindeki dernekler, Türkiye'nin içindeki partiler Afganistan Türkmenlerinin elinden tutmaydı. Tutmaz Doğan şakaça leştiniz mi Afganistan Türkmenlerinin elinden tutuldu deyip. Eştin değilsiniz. Sapar Murat Dağam ayttığı yanak mesela şu namelerde sınırlarda çok doğallarımız şehit bölüyor, yurlarda ölüyor. Yok onu aydan yok. Tolkun sahip. Sapar Muraday diyor ki sistema bir de karşı görüşüyor diye. Ola kuram açmaya kendi diye. Seni bile musulman doğun deyip gezdirmeyenler defarsiyonu lagerde tutyalar diye. Ana defarsiyonu lagerde Türkmenin emniyatıyım, ben emniyatıyım şu ta. Ben özüm şurada yaşıyorum Dirliş ağa. Benim o nerselerden hemesinden haberim var. Doğan men şunaydayın hayır mı? Türkiye devleti bolsun, näme devlet bolsun, özüne köle islädi, özüne işçi islädi, özüne hyzmatkar islädi, dogrymy? Sen özüň öz ülkäňde özüň bir şekilde ayağa kalmasaň, partiýany gurmasaň, özüň öz ülkäňde düzeltmeseň, öz ülkäň içinde bir yerleri barmasaň, başga ülkede sen dinç ol yani bir yerleri yeterin diýip. Başga ülkeler senin köle bolmagy islädi. Biraz yanlış yapıyorum. Mesela partide, bidunu partiyem. Näme diýeň? Afganistan o Türkmenistan birleşik jovanlar diýip bir zat gurubilersin, gurmak istesen. Afganistan Türkmenleri veya Türkmenistan Türkmenleri diýip bir zat gurmak istesen gurubilersin. Düşündün? Illa parti önemli. Şu gurumanyň bar, şu gurumanyň türkmençilige bir paýdasy bolmajak bolsa näme çegesin gurumany? Paýda görbilseň sen onu gurarsyň. Şonu paýdasyny görjeksin ki şonu etjeksin. Paýdasyny görmesen edeniň bir paýda. Bolanlaryň paýdasy degömüş bilen yani bolanlaryň hemmejin men tanýan hatda bir irtibaty kança oglanlaryň puluny idem öldü gitdi bardy. Allah Allah. Dernekde işliýärdi. Kança oglanlaryň puluny kamalyp berjek diýip kança ýyl bol. İýmedimi? İýdiler. iyi watiler. Öldüm öldü Aslında şu bardy. ikamalar ki Dirliş ağa Özbek Türkmenlere verilecekdi ya. Hemmesine şu bazı gepler var doğru mu doğru değil mi? Hemmesini apkallar bilen taçikler alıp gitip bula. Bunlar nemesini sattılar. Ondan sonra şu Türkiye'de ikama vermeye ne irade ediyor şu bilen. Ama çünkü hatta vatan kança ýyl bol Türkmen jowanyna kança kama çykdy şolaň adyny çykany kamalaryň hemnejin olardan pul aldy başga elti peşduna satdy täjige satdy partyna satdy başgasyna satdy sen o Türkmeniň etçili işin.
Şu wagt men size bir zat aýdyn Şükrullah. Türkiýede Türkmenistan özbekler üçin işläp duran dernek bar. Özbekler bela ýaly, tatarlar özbekler üçin ýörüte dernek bar, derneklere barýarlar hem oturuşyp geçirilýärler, oturýarlar. O men ene aýgor bu özbekler, tatarlar bela ýaly, ýöne türkmenlerimiz ýüňe siýen ýaly. Indi men o Türkmenin çözgüdüni özleýän Şükrullah. Näme üçin Türkmenistanly özbeklere, tatarlara dernek bar? Emma Türkmenistanly türkmenler üçin hiç zat ýok. Yine men gurulesem, maňa millet paraçy ýene gara gör diýýär. Özüne Türkler. Emma özbeklerin, näme tatarlaryň, Çagatay, Mongollaryň öz dernekleri bar. Her aýda zatda toplanýarlar, çay pise edýärler. Ýani oturup çay içýärler, söhbetleşip geçirýärler, bayramçylyk geçirýärler, tans edýärler, gülüşýärler, özleriniň aýdymlaryny aýtdyrýarlar. Ýöne ady türkmenler üçin dik geçýär. Seňe diýärmi? Doğru. Özüne Türkler. Mesela şöyle bir Şeýle durum näle var. taktik kullanýarlar? Derneğin näme paydasy bar diýip saparmyran. Mesela devletden diýen ki 20 000 ikama beriljek, ýa 20 000 kimlik beriljek. Mesela şonuň iň az, mesela 2000 Afganistanyň üstüne düşende şu dernekleri şoň habary gelýär. Diýär ki mana palança tillere ikama beriljek. Ya palança kimlik beriljek. Derneğin şol paydasy bar. Saparmyran. Oncum şonu şirketler satın alıyor, doğru mu? Şirketler satın alıp Şirket satın alan ýok. Alo, mana şu bilen onu şunu ýalaga satýarlar, partilara da satýarlar, soň şirketiň üstüne başga ýerlerden satýarlar. Gel sana kimlik beren, gel sana onu alyp beren diýip beren ok. Gidip başgalar pulunu berip satyn alyp bolmasa Onu pulu satyn. devlet çıkarıyor. Dernek näme etýär bilýärmi? Mesela diýen ki devlete kança bergisi bar? $150 mı? $150 devlete yatırıyor. Dernege mesela senin üsleýän $500, diýär ki maňa $500 ver, men kim kamaňy çykaryp berjek diýär. Mana Tolkun Taýip öýde bilýändir. Yukarıdaki ağamız selam aleyküm. Neyle can sakır olmayın. Cumalar mübarek olsun bugünkü gelen. Hudaý berdi, nasıl ýaşymy sen? Yasım 18'de Yasım 18'de Kaygıt'ta inim. 50 vay bilen 60 vay var. Tolkun Taýip men gaýdarmy näme diýdiň ýa? Doğru doğanım, doğru kabul ediyorum ama Kim yireli? Türkistanlı, hepimiz Türkistanlıyız. Şu derneğin içinde bizlerim gördük. Eýranly türkmenler, Afganistanly türkmenler, Türkmenistan türkmenleri. Ýaýyn sahibi Eýran türkmeni. Yok, Türkmenistan'da. Men Eýranly Hümmetden Celal Kari bolmuşdy. O Karağa geldi yukarı. Selam aleyküm Karagam. Türkmen Halil ağa hoş geldin. Saparma Türkmen Başoýunyň dostu geldi. Saparma Türkmen Başy prezident bolup işlerinde dost bolup gelen adam şu ýokarda. Şula ağamızı biraz sapasını, sayfasını büyütseniz ya. Geldi balan. Ýa-da ulalyň ulekaraň haşul. Saparma Türkmen Başy döwründe ýanynda gelen adam şu. Arman Allah kuat. Oy maşallah. Savol. Haja Türkmen ağam. Halil ağa bizler näme üçin ýurtdaşynda diaspora dernek kurup bilemdik. Emma Türkmenistanly özbekleriň, tatarlaryň dernekleri bar Türkiýede. Emma türkmeniki ýok. Sebebi näme bunun? Bilýän men Senýalyk edermen ýurtlar şumat bir näçe wagt berdi orta çykyp beren. Bizläme Sovyet Soýugy näçe respublikady şu. Şoň üçin näçe en agyr işi bile berip bererler de biz senaýalaşmadyk. Senaýalaşanlarny diýenlerni içindeki işleyen kadrlar yani cemiyetçilik taýdan yani diýili adam hakukları bolsun ya iş sagatları bolsun ya arafatçılık bolsun ya yani cemiyet yani ösürmek üçin organizasiýa edilýär da grup yani öňe adamlardan teýanlar. Soýuda biraz bat diýen de şumadam siz tawawutly da İran türkmenleri ya türkmenler görüňläni tölemede tawawut infrastruktura dany cemiyetiň käde gaýda kanunlary näçe diýip bolmasa Soýut tarapyndan yerine getirilýärdi da. Aslında işçilik hem mäňe iş bilen opçunçylyk bardy. Yani aýlykly, güllükli, ondan sonra ne dewa derman, öýden mümkinçilik öýdi satyn almaýardyň. Her kim öz ýagdaýyna görä dämi Soýut işçilerine öý falyatda palyatdy, bilmedim ondan sonra yani okul madan moddy, o kadrlar bardy, uniwersitetlerde okudulardylar. Pedagoglar, şol zatlar däm ýadyma düşýär da men bir 70 ýaşynda garry da şol dogrudur sen aýdýan. Men tabarmynap bilen bir saat duruşdum kende. Ýakyn dost ýöne men tanýýardy da. Onam näme işip bir milli adam durlar men. Şol Şiweçede de adyň wagtynda biziň bir zadyma da bardy. Şiweçe Soýet, Şiweçe bir sosyalist, kapitalistik sosyalist döwleti da. Ýa-da aýdan 5 adam bar. Şol mugutdy, mesela oku mugutdy, medisina mugutdy, öýü mugutdy. Ondan sonra şu şartlarda da ferheng de ösýär da, medeniýet de ösýär. Şu zatlardan beter
Eudip daha. Ben şans getirdim. Türkiye'de üniversitede okuyup veren vaktim yani sağ sol davat çıkardı da. Şu edersin şmak edip oturan gurumluğu diyanak. Şu da orada yani garipler ve bayiler diyanani üniversitede demi okup olmadı da vuruştu. Sağ sol yerdiler Türkler. Sağ sol demek etati problematı var ve problematı yok. Adamlar cemiyette. Şeyde ben şöyle bir hili demi yokledim da dile daha da yokledim ben. Dile var yani bir neşten dil biliyorum ben. Sonra demi tanış olup gittim. Sonra da adam bir ayal tapık kaldım ben Şiveçe'de. Şansıma da o tada sosyal demokrasi yerin güdünne hem kapitalist ekonomiyi dolandırış geçilgen bir cemiyet. Aynı zamanda da hani yani aydan 5 adamı en onut şekilde uygulayıp bilen. Cemiyetine yanlarını geçirip bilen şu. Yani Sosyal Demokrat Partisi. Şu fakir benim şu partiye çelem oldum. O da oldum. Beter hoşuma gitti ha. Barandan gariplikten yitiriyen. Gariplik kalmıyor o tada. İş hem bir yerde var. Hem okuyattım hem okudan sonra da hani yani postun ne yani kağıtları hatpatik geliyordu. Deyim şöyle bir gün içinde iş taptım. Şöyle bir ütköçük bir cemiyet organize ediliptir de. Ay bir ay içinde ben bayağı adam ayağıma aşağına maşayım. Ben ettim be. Cemiyet yanında vicdanın imanın mota yürütmek yaman yengilov. Yaman yengilov ben hayran kaldım. Ben birazcık kiranım vardı. Ama abi Ankara'da Türkiye'de okamdan sağ sol partiler içinde gayretin cemiyetçilik usullarını biliyordum ben. Ama o takbaramdan gözüm açılanda praktik adı hem de yürüyüp atıyor. Şu baranın beni bana iş verdiler. Okuldan çıkarken şu da nahar edin ya ona doğru işleyen. Benim bayağı adam yok. 3-4 tane içinde ben ayağıma aşağıda maşin var. Cemiyet yürütmek yaman yengildir. Afganistan mısın, Türkmenistan mısın, Kırgızistan mısın? Allah canın var her şey. Bar yerine adam zadı şol eletini daman yerine şoňa däm ırkal teýär. Ýöne biz güýjümi kuwatymyz bar bizi dämi ahliýarlar alymyz düşünüp bilemok. Mesela şu malum Türkmenistan tutuňuz. Hem beradi giýdidir. Näçe küýük metr gary gidiýär, näçe diýenlerni ýeri eksport bolýar, näýle hataplaşyk bar. Hataplaşykdan gelýän pullar nire? Ay beren oklara. Ha, gün güýçlüňki, omurga diýişliňki de aýtsyn ýanak. Biz dämi cemiyet hökümünde hem işi bir böldüler da. O taada dämi bir ok garagalyk uruşmaly, biri görsen Komünist Partiýe çelen bolmaly, biri bilmedem demokrat her hili böyle edýärler. Edil şu dämi şu kuştu gören Türkiýeň bar. Mundan diýeli men 70 ýaşyma han gören mundan 70 ýaş bolany men 40 ýyl önçek 45 ýyl önçek şu taada dämi uniwersitetde edil şu şumak edýän gurumlygy edýatdyk şu taada. Şu jere gurumlar adamy öldürürdiler o taada. Vuruş dava jenjel bolardy. Ýöne görýäňmi? Şol dämi jedeller Türkler sonra öwrendiler ha. Biz uruş kan dökülşük bu taýda dämi Hitlerin tawaşy dälbi. Bu taýda dämi ýa-ni hemmemiz bir kan bir dogan, bir millet, bir ýurt. Şeň oturup dämi şolary uruşmaly, uruşdan dämi zerer çekýär. Ýöne aglanmadyk çaga emdik ýok diýerleri şo. Sen dämi hiç açan aşağı ýere çekilmeliler. Hakyň alýança ýere çekilmeli, ama uruşa den sokjak bolsa uruşa girmeliler. Aglalarga girmeliler. Doganlyk saklamaly, tile hormaty saklamaly. Şeydi ben ýöne ýatmaly däl. Açmadan açdygyny bildirmeli. İşinmi, gazanjyň ýokmy? Hökmen döwletiň borjan aýdan adam bar. Bir döwlet boljak bolsany 5 saat sana hökmen şol hödürlemeli. Şeňmi? Okullydy we ona dogran iş ikincisi kazanç. Can saglyk saklamak üçin dewa derman mut bolmaly. Onu medeniýeti ösürmeli. Ýa-ni o da hani adam kärçilikdi diýen adam hakyklar kanunlary ýa-ni ýörtmek. O da bir 5 saat standartda da. Aýtşym ýa-ni şonu ýörtüp bilen adamlar şuma dünýäň ýüzüni gözde mesal üçin Amerika näçe ýyllap diýenleri dünýäň iň baý döwleti bolmagy. Emma şu ýanky beş kanun ýöräni okşadadı. Görýärmi? Baý gatybay, garyby da çöken. Iýmeli çörek ýok. Emma Kitayňa haçan başlady Sosialist Partisi? Näçe milyon cemiyete 1,5 milyar. Ey, adamı Hudaý Taala şeýle bir kelle beripdir da. Ýöne şu kelläni dem idare edecek adamyň wüjdany, imany içinde bar, şonu beripdir Hudaý Taala. Şo ýok. Şuma alıp şollarnaki başdaki oturan baýlar diýenler. Bilýärmi bir misal üçin men bir ömür robotçu da, ajan alim getirýär bolam galýa, iýanyň içýäni keýip edip ýaşaýan, artyk myjyny garyplere de kömek edip berär. Bir adamyň işlerini şoşu. Bir ýurduň işlerini näýli? Bir ýurduň içindäki baýlyklar hatap edilende näýli? Näme ýok? Musulmançylyk ýerinde de iman ýok, wejdan ýok. Garlary gözler doýanok. Haýwanam motany ona mal dokundany doýança ýere artyk maç iýmeýär.
Yine çekiliyor gidiyor yığınap erti yine de bir şey önüne koymalı. Ben koyken gürlemeyin. Gürlemeyin siz gürleyin. Ne yapayım kesinin mi siz? Ha var mı? Onlar canımız sağ mı? Sabar Murat. Biz dinläp otyr sizi dinläp otyr ýaşy näme bolda gitdim ay. Ne dinläp İran otyr Ýaşuly onaldamy İran türkmenimi ýaşuly. Ýa-ni ýaşuly nämedi? Türkmenistanly şo saparma Türkmen maşynyň dostudi. Gaza çekip nämedi? Şo döwürlerde işlän bir adam dol bilýär. Ýa-ni köp zatlar bilýär doýanor. Näme görüm jurmol gitdi ýol? Şol ene geldämi o? Gele ýaşuly nire gitdiň bu näde ýa? Bize hezler dinläp otyrdyk bunu wara şol. Buna beren soramyz bardy. Yani bizler näme üçin yurtdaşynda türkmeniň adyna bir uly diaspora açyp bilemizok. Mesela maýdana Fransiýa. Fransiyada Ermenileriň ullukan diasporasy bar. Dünýä ýüzündäki Ermenilere eýe çykýar. Gorya, golduya, golku berýär. Emma bizim türkmenlerimiz azan juwan. Mesela maýdana eger bizim diasporamyz bolsa da, bizim diaspora bilýärmi näme edip bilýär? Türkiýedaky deporsiýonly lagerda ýatan türkmenler çykardyp bilýär. Elinde mümkinçilik bolýar diaspora diýilen. Uly bir işler aman aşyp bilýär. Türkiýe döwletini suwda berip bilýär. Mesela Türkiýanyň çerki migrasiýasyny mähkeme berip arz edip bilýär. Näme üçin bizim türkmenlerimizi dogan diýäňiz, gardaş diýäňiz, musulman diýäňiz akidip deporsiýonly lagerda bir ýyllyk tutýaňyz diýip diasporalar Türkiýanyň çerki migrasiýasyny arz edip bilýär, suwda berip bilýär. Çünki näme üçin arz edip bilýär men size aýdyn. Eger de bizler tutup Türkiýanyň deporsiýonly lagerinde saklasa, Türkiýanyň hökümetine Ýewropa Birleşigi tarapyndan pul tölenýär. Şo taýda bizim ýatanymyz üçin, bizim ýatýanlygymyz üçin Awropa Birleşigi tarapyndan pul tölenýär Türkiýanyň çerki migrasiýasyna. Şolar şo pul almak üçin bizleri deporsiýonly lagerda tutýar Türkiýanyň içinde. Biz şu zatlary resmileşdirip suwda berip Türkiýanyň çerki migrasiýasyny suwda berip bilýär. Türkmenlerimize pul töledip bilýär. Hak hukugyny gaýtardyp bilýär. Näme üçin Türkiýanyň içindäki dernekler, diasporalar hareket etmeýär bilýäňizmi? Ine şu zatlar üçin. Çünki olaryň baş tonlary satyn alýarlar. Bizim türkmenler deporsiýonly lagerda tutýarlar. Awropa Birleşiginden pul alýarlar bile. Her birine de $1,500 pul tölenip otýar Awropa Birleşigi tarapyndan. Biz bu zatlar bilip otýarys. Näme üçin bizleri öňümizde bewet basýarlar? Näme üçin gelip polisler gelip bizleri derňe alýarlar? Ha? Gorkup otýarlar bular. Bularyň türk diýeni türk däl, musulman diýeni musulman däl. Bular gorkup otýar şu wagtlar türkmenler goýanýanlygyna gorkup otýar bular wara. O zatlar men bilip otýarlar. Meniň üstüme gelen polis näme diýär? Sen diýär Hakan Fidan'a degme diýär. Men üstüme gelen polis aýdýar. Sen diýär Hakan Fidan'a degme. Sen ol çerki näme degme diýär maňa. Gözüňe türkçe gorkup otýarlar o. Häzir meniň elimde diaspora dernegim, elimde mümkinçilik bolsun, men wara jaýyrmasam bilenim ýalandyr şular wara. Jaýyrmasam men ejen işim taşlak edýän o. Bular ýaman gaty gitdi o bizler ejen deporsiýon lagerda tutýarlar, ondan soň gardaş, dogan, ejen müňlerçe türkmeniň ýatyr o uzan juwan 1 ýyldan bäri ýaty. Awropa Birleşigi tarapyndan pul alyp otýar. Syňet gör, her biriňiz üçin pul töläp otýar Awropa Birleşigi. Emma bizim derneklerimiz, diasporamız götürýär. Mana doganyň bilen Türkmenistanly özbekler üçin dernek bar Türkiýede. Gözüňe türkler Türkmenistanly özbekler, tatarlar üçin dernek bar. Olar toplanty bayramçylyk geçirýär, olar üçin hemme zat bar. Emma bize gedek gelýär, ejen hiç zat ýok da. Ne dernek bar, ne diaspora bar, ne bir derdiňe derman bolan goram bar. Çünki satyn alýarlar ejen baryny. Taşlysan ýaşaýsan diýär, taşlamaýsan ýaşamaýsan diýär. Hem ýerine eýlediler. Hem ýerine eýledi. Yalanam olsa aýdyn ýigitler. Bana diýerler yalan aýtdyk diýip bilýäniň barmy? Sapar ya Reşit Şerif. Hälden näme şonu aýdyp hälden näme şeýle kaýdanlaryň aýdyp otyn men. Bir guramanyň bir önalyň bir faýdasy bolmasa, biziň elimizden tutulmasa, näme gerek diýip otyn. Bizi köle ýala gullanyp otyrlar, faýda edip otyrlar, içinde işledip otyrlar. Köpümizi tutup gidip kampda ýatyryp Awropa Birleşiginden pul alyp otyrlar. Biziň üstümizde tijaretlik baş bilýän. Şonu bizler suwda bermeli. Türkiýanyň içerki migrasiýasyny bizler näme berip bilýär? Meselem şol Demirtaşy beýüne türme bastı diýip suwda berdiler, ýapdyrma ýoglatdylar bilýärmi? Häzir biziň barymyz jemlensek Türkiýanyň içerki migrasiýasyny bizler arz edip bilýär. Bilýärmi? Bizler arz edip bilýär we şoňa çare ördürip bilýär. Çünki bular bilýärmi näme diýip otyrlar? Bizler deporsiýonly lagerda näçe köp tutup bilse, şonça Awropa Birleşiginden dollar, euro goparyp bilýär. Adam başyna €1,500 tölenýär. Gözüňe türkler ýaman uly pul alyp otyrlar wara.
Gözüňe daşaryň çıkaran oklar, içeride tutýarlar onlar. Ne daşaryk çıkarýarlar, ne zat edýärler, içeride tutýarlar gözüňe tutku. Yani biz bu zat bir zat aýdaýyn meneme, ýanky aýdalaryň jany bada, ýanky aýdalaryň jany ba ýöne biziň näme bir gowşak tarapymyz käm bir administrativ uğurlaryny bilmensek diýenleri, bir däni biziň ýurtlarymyz baý bolan soň hemmesi şondan aljak döwletler şondan aljak ýoljak öz paýyny. Ol aňyrdaky oturan dönük hökümetem ýani en gawy ýol tapdyr özüni aňyrdan geleniň din tapyp ýani sesini çykarmaýan näme sanaşy bölüm. Hatta baý döwletiň betbaççylygy şo da. Osam dämi biziň milletimiz bir hatda bir güýjli gaýratly orta çykyp ýani agdy bir birleşip bir namyt edip şey bolup beren ternan näme bolup gitdimi oýnaýan men ketýändir bir kelimeni getirmediler biler hiçasa. Yok ýüzüň aç diýip näme etdim. Aça ýüzüň aç gelip otur sesin gelip otur ýüzüň aç diýip. Ben açım näme agyrky Putin göredi gelendir diýenler garaýdyma. Aýçak bolýar näme özümizde de bir ojara bir zat ýok da güýjli gaýrat ýok diýen ýanak ne okuly ilimli bilimli adamlarymyz bar. Hiç olmany bir list düzedip diýenleri ýazylsak şo tap arasynda. Şeňmi? Her kim näme şu näme şu edilen Türkmen halkyna ýa çykjak bolany hem bir özüň zady oturup näçe wagt bäri talaş edip otyrýar da. Ýöne kelläňi işlet ine bize diýdäme şizle bir plan mady. Planyňam aýt. Ýanky aýdan zatlaryň aýt ine eýetçilik ýagdaýy aramyzda hewere gawşak ine ýatallara kömek edip bilemdi. Bara oglanlar menen taňa kömek eden zatda oturan şol tejribeli oglanlar bar. Germaniýada zatda ol Yusuf Kör bilýärmi? Çykýarmy şo gelýärmi sen ýana gurleşýärmi? Men bilen köp kişi gurleşýär. Men şo pikir edýän Türkiýanyň içerki migrasiýasyny suwda berip bolsa, buňa tazminat dawasyny açyp buňy bilýärmi? Türkmenlerimize pul töledip bolýar ol. Yo, atalmakan yerini al, yerini sayfetini al, hatta neyimçe. Birden yukarı gitme, her dağın özünün bir uğru var. Birden nemi mesmalım tağa bir informasiya berip otýna. Dünya Türkmenleri epes ýyl bäri Ýewropadan agdy bir siyasi gurulmalary we örlerin. İşläp otýar. Men tağa kömek ederim tanýarlym kän içinden. Ine dämi olar ýöne hewara tejribeli adamlardyr. Tejribeli adamlar hem men tanarlar, sen tanarlar. Kanallary bar da, ýerlerler, görýärler, bakýarlar şular. Ýöne prostoy adamlar Türkmen hak hukugyny gorajak adamlarmy ýani her hilli oýlar bar da. Meselen merkez hökümet kadrlary dogurlaýar, şuny ýarak çykarýar dany, o zaman ary özüni revolýusioner goýup sonra da ýykyp gidýär. Şeýdi kendileri berdiler. Türkmenlere gatek köp bere geldi şeýle ýagdaýlardan. Ýöne dämi içinde gawuk salym kadrlar bar. Şolong ýuşan wagty hem bilen bir olarda da birazcık zady bahadır da birini goda aýaly Türkmenistanlydyr ýani ýegeni o taýda şular oturup diýip ýyllyk bir zat bolsa oturuşyk bolsa hem etati ýani ki problemalar ortaga goýup şoňa çözgüt tapmalar bir siýasat ýanynda boşlat diýär bir hadem biller ýanak illegalak döwletlerde ola dämi iki ýol bar da ýa men diýenim et ýa kellen ketýär şeýle mamle diýerler da billerde demokrasi ýok billerde ýok o zatlar. Ýöne Awganistan näme de bolsa awgal görýärmi? Awganistan ýerleri käbat gulagmy ýylýar. Şo taýdan köpden gatnaşýar şola da. Siziň araňyzda gatnaşýar we olar savaşa goşuldylar haklaryny diýenleri goramakdagyny gaty uly tejribeleri bar. Ýöne olaň elleri dar. O taýda häzir bir öten döwletler günowşyk gaýra taýda. Näde diýenleri kömek etsin olar. Ýöne Aleler savalym batdy. Başlarsınız. Sözüňizi kestim. Aýdy beradi. Sawallaryma beýrak jogap berseňiz ýaşlymysınız. İstanbul Türkçesinde geplersem bölüyor mu? Haýsy dilde gepledin? Gurrun yok. Ben diyorum ki şu Afganistan'daki Türkler, Özbek Türkmenler birleşmesi mi lazım yoksa bunlar ayrı ayrı hareket etmesi mi lazım? Yani ayrı ayrı hareket edince kimin faydasını tamam bölüyor? Yani birleşip hareket ettiğince naili mesela özgerişler geliyor. Ona bir fikir verseniz köp yaxşı bölüyor. Haýsy dämi siyasi gurulmalary zatlara seretseň barary. Şolong ýanky kaýda kanunlary ýazyp alýarlar. Kanuny esasy diýende. Olaň da dämi özüniň bir dämi esasy kaýda şertleri bar da. Şol dämi işi sınıfynyň uğrunany talaş edýärler hemmesi internasionalistdir. Olarda dämi merdiýa zat ýokdur. Awganiýa, Türkmen orta bolsun hemen ýapan. Notin her kim öz adyny görä. Meselen beşmaly Türkmen üçin gurulýar. Ýöne işçi sınıfı üçin men bir wagtany Şiweçe döwletindäki işçi partiýasyna çykelenim bir wagtda. Şo adam kärçilik hem ýerde bir kanun. Ten adam kärçilik goramaly. Adam fakir ýaşajak bolsa dany şoň ýaşamak üçin belli bir şertleri bar jemgyýetde.
Ene iyice işlerin bolmaly, sen kazancın bolmaly, dewa dermanyň bolmaly, üstüňde öýüň bolmaly, medeniýetiň bolmaly, şu bäş şert şu. Her kim döwlet aljak meden Awganistanda bolsa, Türkmenistanda bolsa, adam hukuklarynyň şertini ýerine ýetirjek bolsa, şu bäş şerti diýenleri hökmen ýola goýamaly, şu konstitusiýada geçmeli. Şonu geçirseler edalet ýörer. Tebäbi saňa da hak hukuk berýär da ol. Bir ýerde däm hakyň gidenleri sen dämi özüň gorap bilýär. O taýda dämi sen baý döwlet bol, garyp döwlet bol. Türkmenistan şojaga jemgyýeti bilen Kitay'a ya 1,5 milyon jemgyýeti bar. Ýöne kanuny ýitgedi. Ýola goýdy şola. Özüm antişdili her kim bar ary şol ýumuşdan çyksany atu. Bilýän Kitay näçe adam öldürdi, emma edebet da. Eşek aki ayagyny däme goýaňa ber böküp diýende araba daktyr men eşek bar. Hay daktyra berdi. Hay daktyra berdi. Görýäňmi? Edip süýreşdi. Emma hemmesine deňlik on awzy ýok. Hemmesine deňlik. 1,5 milyon. 1,5 milyon gör karşısında kimler çıktı? Ha, bütün Avrupa, bütün yani Amerika'nın karşısındadır. Ama ağdı verdiler. Bir hazır, evet Amerika geçmek gerek gel. Yöne, mesela Türkmenistan'da alanlarını başta bir de demin sonra okşar. Türkmen'in yurdu mu? Ya Putin'in yurdu mu? Aslında kaybettiniz, çıkardınız, gittiniz, el çekti gitti. Yöne neymişim şöyle Türkmenistan'ı hazırlayıp el çek ona. Neymişim şolar sayılıyor yolu başını. Neymişim Türkmen'in intelektüeli diyenler ine mena önbegen ya şun birisi var sayfaya gelip diýende gurun edip bilýär. Şonu da ortak bermeýärler. Men İran'a Allah bardım. başka bir savalım da buradan çıktı. Şu bugünkü Türkmenistan'ın näme diýsem bolýar, ihtiýaraty ya hökümeti Rusların elindämi ya Türkmen halkynyň elindämi? Elbette Rusların eline. Rusların eline. Ruslar şol Tapar Muradyň diýende görýärmi? Ýanky bir gaty çuňur gurulmada ýönemen ýönekejek geçeýin. Ýa-ni Sovyet Soýuz bir wagtlar ýanky Bolşewikler parti tarapyndan gurulýarym. Şu döwürdäki ýaşan adamlar ýanky belli bir prinsiplere diýende eýe bolýarlar da. Mesela Stalin şoň eň ýol başçysy. Ollamy geňeş etmeýär da, tiýati geňeş ýok. Aqara. Şoň berýän bir ýetirdiňmi sen näme ýaşa ber. Ollamy saňa fel berýär. Ýa aýdyn 5 adam bar. Öýli işli keselleteň derman hem da tämin edýär da. Ýa sen bir adam ýokmunda aýagy üstüne durup bir ýana gedýär. Emma her kim şoňa badak atdymy? Kelletin ketýär. Şeýdip de taýuldymy dikeller. Emma gidenler sonra ýanky dönükler öz cübüsüne düşünýän adamlar şunu şol döwürde bir ýanky bakteri ýanak Komünist partiýanyň içine girdi. Sonra dämi Stalin ölüne zorany biraz gawşatdylar. Sonra ýene gawşatdylar. Ta ýanky dadyň döwrüne gelýänçe. Ýanky ol dönük bar ýanky näme şoňa aýtsana. Soňky döwürde Putin'e unçak çaşyryp gitdi. Şolar gelýänçe ben dinleýämem ýa-da takrda watymmy? Dinliyoruz. Halla Dinleýär. bolýarmy? Şolar şoňa döwürde çelinäçe partiýa gawşadygy çağda ýanky şeytanlar ýa çykdylar da. Näme ol nägadar adam zähmet çekip ol Soýuzy gurdy. Ene Türkmenistan'a neft badym, neft galyp çykardy. Ukraina demir badym, demir galyp çykardy. Orduň içinde dämi uranium öýleki şeyle Kyrgyzstana maldarçylyk oňa diýenleri dampezeski diýen. Haýwanlar ketellerini oňa bakmak etmek, onuň sany ösürmek diýenler kalhoz diýdi näme de adamlar zähmet çekdiler. Ýöne pikir bady başlany ona sonra disiplin bardy. Ona sonra şonu ýörtmek, şo ýörenni ne arabaň niresi de şakyrdaýar. Şonu düzeltmek. Şeýdi Soýuz hiç haçan da hor ýaşamady. Halla başka da bir savalım var. Başka saval etmiyorum. Bugün Türkmenistan'ı näme etsek, coğrafyasını. Orada bizim Tatar ya Kırgız, Özbek, Türkmen hemmesi bir coğrafyada yaşıyorlar az bir bölüp. Onların arasında bu Afganistan'dakiler ki zaten bunlar 50 yıl 60 yıldan beri zaten işgalda kalan 144 yıldır işgalda kalan bir Afganların işgalında kalan milletten ibaret. Zaten bunların köpüsü ana dilinde okup yazıp bilenler yok, cümle de kurup bilenler yok. Bunların yanak bir näme alanımız yok. Şu Türkmenistan'da yaşayan Özbek Türkmenlerinin arasına ile orada mesela bir Afganistan'daki yanak mesela aralarında bir kırıntı ya bir döküntü ya bir näme var mı? Görýärmi Türkmenistanyň bir uly betbagtçylygy ýanky 12 däne respublikat dämi şol ýa-şol sen hani dostum atdy ýa ýok diýşol. 12 däne respublikat dätim şoň biri Türkmenistanda da şolaň her respublika öz talentyna görä ýanlany finans etdiler da. Türkmenistanyň paýyna düşen paxta boldy da taýyl wagtyndan. Ýöne neptadaty dany Türkmende belli bir kadrlar işleýärdi ýöne köpü orslardy. Olamy tekniski taýdan ilim bilim öşek da medeniýetem we adam aklym dogry işleýär. Ýani şoňa görä sen uniwersitete gidýän öwrenýän uniwersitete näme sen bir ýanlany ana turba ýasamaly, nepde şoňa goýunmaly, zaboda bar ýa
onu öğretmeýär ki. Oňa dämi ýa-ni jemgyýetiň içindäki bolan prinsipleriň taňa öwredilýär. Nädip oturup durmaly, haýsy dille gürleýän, ondan sonra hani keleleň nähili bir adamkärçilik diýenläni şo berilýän işiň ýanany ötüp gidýär da. Ana jemgyýet düzelýär. Şo jemgyýet düzelýäni sen näme kellen garnyň dok, gözüň açyk, aklyň ýerinde, ondan sonra hani ýüregiň däni mehr mähebbetten dolu. Sen bir ýerde ýalňyşlyk bolsa, sen sorag berip atýaň da. Şular ýanyk bolsa näjere diýär. Şonu gözüň görýärmi? Aklyňa oturmadymy şo? Sen şo partiýa baryp şonu näme goýýan, şo bodany, şo awaň içinde suw ýok. Ya adamlaryň näme garny doýany. Ondan sonra hani ketelçilik köp. Yok, ben şöyle yukarıdaki oturur, şöyle çözmeli. Yani sistem ki baştan näme düzgün nizamy tertip bilen şonu düzgün koyupdylar ha. Hom şoňa dämi her bölümde däni ministrisi var. Mesela Russiýada hani medisine yani dewalar ministrisi var otymy. Şo dämi Türkmenistan näke jogap berýär. Onuky däne jemhuri da şo. Hemmesini bir düzgün nizam. Şo taýda çykan derman şöyle hemmesine paýlan. Şo taýdan çykan problema aşakdan çykýar. Şo problema şo taýda dämi çözülmejek ýokardaka bar ýaşy. Yani bu da düýdip bolýar. Sen bir sürü koyunu eline alaňdan bir çobanyň eline bereňläni diýenläni hemmesi salam däki. Emma çofon würi şo sürüýüni diýenläni eýesinäni peýda getire ýany edip dämi ýörtmek şo tejribesi we näçe ýyl adamlaryň ýeri ýüne geleni bäri bir gazalan bir tejribe bar da. Sen dämi gumuk içine kalmaýan gazyr koyunuňy. Ýerde ot bar diýip gözleýän başda. Ondan sonra sen ota kawaňlary suwun ýerde kalmaň diýen. Sen näme şol gerek ihtiýagyňy şu günde çöler ýanap, şu süraten eýe bolsaň sen näme öwe gidip bilýän. Ýok öwe gidip bilmeýän, gördüňmi? Saýudy ýörden adamlar şo şofollar, başda oturan şofollar, şonu ýörütdiler, şunça ýyllap ýaşap bildi. Emma soňraky geçerler. Olar näme şeytanyň näme ýüregini aldyrdy da ol. Amerika gitdiler, Owropa gitdiler, bay bilen bilip beren maşynaga olan giyimlerini akýuşynda gördüm diýende hiç ýer ýurtdyk da suwam geçenok. Şeň o şeytan kurdu da on kelledin yani. Hallaga sawalyma jogap bermediniz. Sualyň içinde bardyr. Sawalyň içinde tafsilat berdiňiz da ama sawala bir kanaat baş jogap bermediniz maňa. Hawa kanaat bolsa näme diýen masapdan bir aýt şonu görüp üstüne çeýin bolmaly. Yazmışlar savaly näme üçin jogap bereni ýok diye. Ben diyorum ki şu bizim Afganistanyň türkmenleri ya Türkleri ya Özbeklerin arasında yıllardır bir näme desem bolýar, bir kırıntılar, bir döküntiler, bir aýrylışyklar bar. Bundan Afganlar belli kelleme yani aýdyp barýatdym yani. Bundan Afganlar şu istifade etýär. Hallagaş bilen mesela. Afganlar Türkmenlerin Özbeklerin arasına bir nämeler taşlıyorlar. Ondan sonra bunları näme etýär? Bunları uyuna getiriyor da gelip de zeminlerine, üýlerine, jaýlaryna, dükkanlaryna ya ilinde mesela altınlarını, nämelerini, dükkanlarını basıp alıyorlar. Mesela Türkmenistan'da onun yanak näme yoktur inşallah diyorum. Mesela Özbek Türkmenlerin arasında böyle bir kırıntı, döküntü ya bilmese bir ayrılık ya bir başka birbirine sataşan bir näme yoktur diyorum yani. Olarda o cemiyetlerde näme de bolsaň saýyg wagtynda bir medeniýet bir ferhengi ýaýrady da o da hani emniyet. Emniyet sen näme kanun boýunça borjuň bar. Mesela halkyň maňyny götürmeli, halkyň namasyny götürmeli. Oğurluk, cümbürlük ya da hani işsizlik, yaltaçylyk şu zatlar näme bir bilýär da ýöne şonu näme temyiz eden bilen bolan oga. Şonu näme başda bar, hali ýerini tapýar. Yani sen işiň bar, öýüň bar diýip aýtdym, aşa 5 saat yani berenden sonra sen şondan çykanlary onda näme sen jinaýatda näme çekilýär. Emma näme bir gurrunlar näme ösen jemgyýetlere degişildi. Awganistan görüli näme bir öňe paçalyk ýene ganymet bardy da. Ýöne näme jemgyýetiň bar hali hemmesine näme üns bermeli. Baý näme özüne haktanap hemme de ýa çykyp otursa gözüne öňünde diýenlerine çağıjyklar aýagynyň aýsa köwüşi ýok, tawy üşüp burundan manka kapdy. Bir wejdansızlyk şartlar. Şöyle hatta musulmançylyk biz musulman bolanlarny şu baş bütüre üşüre zekat ýarlary şu zatlary da ýapmak üçin şu. Agalan şoňa da däme döwlet dursun. Öz şahsy bizim başymyza düşen borjumuz şu. Garyby görse kömek etmek diýenler. Musulmançylyk bedeller. Ýöne däme Hudaý Taala bir ýurt sana däme Awganistan diýip kelle maglaga berem bolsa, şoňda däme ýeriň aşandaky baýlyklar aňa diýenmi aňyrtyp berdi ýoga. Ýöne däme meten aýdanyňa düşünýän o ýurt kändaryny feda etdi. Baýlygyny feda etdi, adamlaryny feda etdi. Bar güýjüne gurşu dawa elbetde yani gyzyp barýakan kelläň işlen oqtany özüňe gurýarna. Özüňe zerer berýär. Häzir däme oň betbaççylyklary köp. Şu taýda Halil abi bu sözüňizi kesýän nämetmen şeredin. Afganistanda Özbek Türkmeniň birikmekligi bir gowy işiň üstünligine ertermi diýen soraw berdiň toplum sahiplerine, dogry dämi?
Indi özüň oturda sinedik gör. Şu wagt birleşmäkäňiz bir iş edip bilen zok, birleşdiňiz näme iş edip bilersiňiz mesele. Oturup Afganistandaky özbekleriň hal ahwalyna synedýän her ýeňiz çağaşa kiripsiňiz dogruda, her ýeňiz bir kelle. Her deşikden başga bir ses çykýar. Soňra bizim türkmenlerimiz seredýär. Hersinden başga bir ses çykýar. Indi bular birleşmäňkä hiç bir iş amalaşyp bilenoklar. Birleşseler näme iş amalaşyp bilerler. Yeni birleşseler näme bolar? Bular birleşerler, bulara bir sanap baş goýarlar, şo başyň eli bilen hemmäňizi ýene edip öňkü sistemi ýarak ýöneterler. Kime hyzmat ettirerler? Yine öz bähbidine hyzmat ettirerler. Şonuň üçin aýry-aýry güýçli topar bolmaklygy gerekli bolup durýar. Çünki dürli pikirleriň döremekligi, öňe gidişlik bolmaklygy öňe terýär. Meselem maýdaly bir sana özbek diýelim. Bir sana özbek çykyp bir syýasy hereketler ýoly goýup manyly mazmunly hereket öňe sürüp gitse, türkmen aýyrman, täjik aýyrman, peştun aýyrman öňe sürüp gitse, bizim türkmenlerimiz hem göz alar. Ýalaýdaly bizim türkmenlerimizden biri çykyp şolar ýaly özbek aýyrman, onu aýyrman, bunu aýyrman, syýasaty, dini, hemme zady ýoly goýup tewhidi öňe tutup hereket edikse, belki de özbek dogullarymyz towa geler. Onlar da bunga goldaw bererler. Ýagny bu taýda iki bir milletiň birikmekligi däl. İki milletiň bir pikire tewhide gulluk etmekligi. Gözüňe tükür, ýani bizim çykarmaz ortamyz bir bolmaly. Eger bizler Allah'a däl adama gulluk etsek, onda bizler hemişe gulçulukda tutarlar. Çünki biz bir adama gulluk edýär, ol adam gidip kime gulluk edýär? Ene şu Türkmenistanda ähli döwlet edaralary Serdar Berdimuhammedow hyzmat edýär. A Serdar Berdimuhammedow kime hyzmat edýär? Serdar Berdimuhammedowyň 5 welaýaty aýlanyp, öz halkyny toplap, eline mikrofon alyp, halkyň hal ahwalyny habar alyp söz sözlerini gördüňizmi? 7 ýyldan bäri. Haýsy gördüňiz, haýsy welaýata gelip öz halkyny toplap, eline mikrofon alyp, öňüne çykyp, "Ey ediz milletim, siz seçdiňiz meni. Men siziň üçin prezident, siziň geleceğiňiz üçin, jan saglygyňyz üçin, ýurt parahatlygy üçin men size şular ýarak zatlar gurup berjek. Karhana, zavod, fabrika, tekstil, banklaryň dollar bermekligini, bannisalaryň ardan bir şekilde size hyzmat etmekligi, ähli edaralarda işlän wagtyňyz siziň hak hukukyňyz gorulmaklygy üçin men alad etjek diýip söz berenini gördüňizmi? Söz bermeýär. Dogry dälmi? Indi Seni daga geçen bir aýdym çykartdy ya, taze albüm. Onu hesap etmiyor mu? Indi bärde bir zat da Tolkun saýyp. Bizde taşrak çykan. Bizde taşrak çykan. Dogry, bizde Putin söýerler we Putinistler var. Mesela bu Putinistlerin içinde Türkmenlerimizden hem var, Özbeklerden hem var, Tatarlardan hem var, Mongollardan hem var. Bir giden Putinistler var bizde. Bilýän, or sistemasyny söýýän ateistler var bizde. Ondan soň indi hoş geldi. Aleykümselam Alican. Pikir edip gör, Tolkun saýyp. Senin özüň oturda pikir edip gör. Häzir Türkiýe hökümeti günden güni cinayet işine edip otur. Eger bizim siýasatçylarymyz, özbek siýasatçylary, türkmen siýasatçylary Türkiýe hökümetini suda berip bilýär, Gaganyň suduna berip bilýär. Şulary nemede Ýewropa döwletlerinde şularyň öňüni kesip bilýär. Näde kesip bilýär? Bizim türkmenlerimizi, özbeklerimizi deporsiýon lagerde tutup, bular Awropa Birleşiginden pul gazanýar. Ýagny bizi deporsiýon lagerde tutmaklyk Türkiýe hökümetine girdici girmeklik. Biz bunu Gaganyň suduna berip bilýär. Biz bunu Awropa Birleşikleriniň öňünde, konsullarynyň, pasollarynyň öňünde miting, protest geçirip bilýär. Biz gidip OBS'niň öňünde bolsun, Birleşen Milletler guramalarynyň öňünde bolsun, Awropa Birliginiň öňünde bolsun, protestler geçirip näradyligimizi bildirip biz buları suda berip bilýär. Çünki bular bizi deporsiýon lagerde 1 ýyl ýalyk tutýarlar. Awropa Birleşiginden $1.500 her ay alyp oturlar. Adam başyna bilýärmi näçe töleýär? Awropa Birleşigi Türkiýanyň deporsiýon lagerinde ýatan özbek üçin, türkmen üçin aýda näçe töleýändir, bilýärmi siz şonu? Biz şu zatlary resmileşdirmeli, miting protestler geçirmeli, bular hem resmileşdirmeli. Biz Türkiýanyň hökümetine sanksiýa uygulotmaly, ýapdyrmaly, jeda uygulotdurmaly. Bolmady bizim türkmenlerimizden pul gazanyp otur. Bizleri kul şeklinde işledi otur. Çünkü hiç birimizin kimligimiz yok, çalışma edinimiz yok, hiç bir zadymyz yok, oturma bile bermeýär. Ondan da şanam deporsiýon lagerde. Heme öz baýlaryna mugut hyzmatkar etdi birileri. Mesela Türkiýanyň baýlaryna bir hyzmatkar etdi. Çağasyna, garrysyna bakdyrar etdi. Garrylarynyň kotogyny uýýarlar, çağalarynyň götüni uýýarlar. Üstesine demek diýýärdim, deporsiýon lagerde tutýar. Gözüňe türkür üstesine demek diýýärdim, deporsiýon lagerde tutýarlar. Awropa Birleşik Döwletlerinden özü pul alýarlar. Hem halkyna mutkul, hem halkyna mutkulçylyk etdirýär. Hem döwletiniň büdjetini artdyrýar. Günden güni dünýänem aldy. Ya biz kardeş, biz Türk, biz dogan, biz Müslüman diýip dünýänem aldy otur. Bunu giden türkmenlerimiz özünün türkmenligini inkar edip ne mutlu Türk'üm diýip otur. Götüne barmak sokdurup otur. Yani bunun niyeti Türkçülük son, niyeti Turan, niyeti nemin Güney Türkistan'a. Menin canım yarım menin türkmenimi deporsiýon lagerde saklap, döwlet büdjetinde koşup oturlar. Bizleri öz halkyna mugut kulçuluk etdirip oturlar. Ondan soň çykjaklar ne mutlu Türk'üm. Ondan soň çykjaklar biz gardaş Müslüman. Näme Müslüman, näme gardaşlar. Bu zatda dernek diasporalarymyz yok.
Mesela Türkmenistan'da Özbekler üçün, Tatarlar üçün bizim dernegimiz var. Hem Özbeklere, Tatarlara hizmet ediyen dernek var. Var mı var? Yani Türkmen üçün yok. Türkmen üçün yok. Yalanım o da getirmeyin. Men şular Türkmenistan'ın adından kurulan derneklerin içinde Özbeklere, Tatarlara hizmet ediyenini patır suud edip bereyim. Yalanım diyen babada çıktın karşıma. Ece men yayınam aşağı bundan sonra. Eğer benim sözümü iki çıkart bölse men yayınam aşağı. Yüzlerini ayıp bereyim şunu. Ne amel edip oturun. Çıksınlar karşıma. Yalan deyip biz değilsin men şuların patır Türkmenistan'ın adından dernek açacaklar. Özbeklere, Tatarlara, Çagatay, Mongollara hizmet ediyorlar. İçinde yeke bile Türkmen yok. Türkmenin derdini bile ayıgan dernek yok. Haysi dernek Türkmenin hakkını koruyor. Haysi dernek mesela Maydali, haysi dernek gidip deparsonda lagara varıp Türkiye'nin hükümetinden talep ediyor. Buraya giden şirketler var. Buraya giden şirketler bile bizim pulumuz alıp o şirketlere çare vurup bilimiz var. Çünkü konsulun, pasolun bile hizmet eden var. Yine devlet tarafından konsul var, pasol var. Onlar bile hizmet etmiyor. Sen ne diyorsunuz değil mi? Yani aylık alıp oturuyor. Konsulstuğun, pasolstuğun şu an aylık alıp oturuyor. Doğru değil mi? Şoların çalışma izni var. Şoların tırdava kinişkesi var. Şoların sağlık sigortası var. Şoların aylıkları var. Gelecekte pensiyon alıp biliyorlar. Doğru değil mi? Konsulun, pasolun işgalleri. Yani Türkmen üçün hayfı çöpü kıymaldattı şolar. Näme diýen dirilişinde? Näme pikiriň bar? Menin pikirim var ha. Eğer Özbekler Türkmenler bilen birleşecek bolsa Özbekler ilk bir iş görkezsin. Bizim göreli ki ha bu Özbek dogallamaz bir iş bitirip biljekeni, o bir işin başını tutup biljekeni, nahar bişirip tagamlayıp halkı doyurup biljekeni bir göz getireler size. Bir atış edin, bir hareket edin, bir zatlar görün ki bizde diziler ananalı. Birleş ağam bak. Acı bir söz sözleyeceğim ama garin gelmesin. Hiç kimde benim için ya senin için bir nama pişirip de önümüze koymuyor. Ta ki özümüz nama etmesek, özümüz karnımız aç kaldık zaman pişirip özümüz getirmesek. Bizim dualarımız, Türkmen dualarımız şunu istiyor ki bizlere önümüze pişirip de getirin biz yiyelim, tadına duyalım ondan sonra sizin yanınıza gelelim diye. Bunu yana bir gap yok. Ağam. Yemek için, ya sahip olmak için nama etmek lazım, mücadele etmek lazım, hareket etmek lazım, zahmet etmek lazım. Bunlar bilen bölüyor. Biz aytmıyoruz ki biz pişiriyoruz, biz duyuruyoruz ya biz veriyoruz diye. Gelin beraber birlikte kardeş bir tarafını siz tutun, bir tarafını biz tutalım. Yani başbakan da siz bölün. Yani şu devlet de elinize alın, namen de elinize alın. Şu tarafa bir düzen getirin yani. Abdakal şu milletimiz, halkımız bugün başka memleketlere gitmek için yollarda, çöllerde ölüp gidiyorlar. Ölmesinler. Yollarda nama bölmesin. Analar avlad acısı görmesin. Onu düşünüp bir tema geçelim. Ferhat Torkun sahip. Biz ne için diye? Biz çünkü koşulmak bile istemiyoruz aslında. Özbeklerle koşulmak bile istemiyoruz. Siz isteyen, doğun diyen, biz Türk diyen, biz Turan, biz Oğuz diyen. Doğru değil mi? O zaman bizim diýäs ki biz sizin Türklüğünüzü, Turanlygyňyzy bir göreli bir zatlar bir pişirip özüňiz bir ilk görün diýär. Bilýärmi? Gözüňe tutgur biz goşulmak bile islemeýäs. Yani siz goşuljak diýäňiz bizim sizin öňüňizde şert goýýar. Bolýar. Siz Türk ekeniňiz, siz Oğuz ekeniňiz, sizler bir zada pişirip bir ilk görün özüňiz ilk görün ki biz göreli ha şulara bir zatlar pişirip iyi botdy. Doğru değil mi? O zaman biz aýda bolýar sizden bir zat gelýär eken diýär. Ýöne bu başgaça biz öňden näre Türkmen. Bizim Türkmen demekligimizin gereği yok. Yani biz Türk demekligimizin gereği yok. Biz Türk iman, biz yıllardır Türkmen, Türk iman dik gelýärdiz. Doğru değil mi? Emma olar näme etdi? Biz Türk diýdik, kim bile inglislere, fransuzlara meňrak etdiler. Indi olar Mongola meňretjek bolup bolýar, şamanizm uygulap bolýar. Dip uýlaýarlar wala. Indi biz bolsa ýaratat islemeýär. Diňle? Biz diýäs ki, o sen geldin dava bir iş pişireli, o bir nahar pişireli, sen gadan tap, men çemçe tapayın, sen et tap, ben süt tapayın diýen. Doğru değil mi? Biz ama aýdy, siz ilki bir özüňizkiler doýurun ki. Yani bir işin başını tutun. Bir zatlar edin mesela sizde de hiç zat yok. Doğru değil mi? Ya bağımma görkezip bilecek mi? Yani Afganistan'da özgürlüğümüzde şu loyalık zat var. Ne ama mesela Maydan'ı? Güç var, güç. Ne mi güç var? Mesela ne menin gücü var? Men güç yorum, o ağzalalık var edin, güç var. Bir zat var. Mesela ne ama? Mağtumulu Praga'nın kitabını alýaňyz, bu bizim kitabımız, bizim şahyrymyz diýäňiz, özüňiz öjük durýaňyz, ondan soňra biz dogan biz gardaş bizim Türk diýäňiz. Doğru değil mi? Men bu zatları görüp oturuyorum. Yalan değiller bu zatlar. Yani Türkmenin elinde näme bolsa şu an alınıp oturuyor. Mesela Türkiye Türkmenlerin ahli kino filmlerini Türk dip oynap oturuyor. Doğru değil mi? Ertuğrul Gazi'ni Türk dip oynadılar. Selçuklu'nu Türk dip oynadılar. Osmanlı'nu Türk dip oynadılar. Orhan Gazi'ni Türk dip oynap oturuyorlar. Yani Türkmenin kayıp oyundan bolan Türkmenleri Türk edip kino filmde hem ekşini Türkleştirip oturuyorlar. Güney Türkistan diýen o toprakların adı var da, Xiva hanlygy, Buhara emirligi, ondan sonra Şah İsmail'in döwleti, ondan sonra Meru hanlygy, Horasan beglikleri, olaryň adı haçan Türkistan boldy. Sen edýänmi?
Ana Türkistan'ın Uygurlar ýatdy, Uygurlar var ya, güne ana şu gün doğar Uygurlar şu Türkistan. Günün doğuyan tarapyndaky Türkistan Uygurlar. Çin'in kolonyası bolup ýaşap 35 milyon diýip eşitdim men şonun nüfusu Uygurlar. Ana şu Çin'in kolonyasynda şolaryň döwleti bile ýok. Uygurlaryň döwleti şu taýda Mongolistan var. Orşak bilen Xitayň ortasynda Mongolistan var bilýärmi? Davleti batdy ya. Davleti Osman Batyr buların rahberi edi. Hatta şu nämäsi de bardy. Bizler Sürüdi Milli diýoruz. Nämädi bu? Marş diyoruz ya. Näme marşy bolýar? Näme marş bolýar ýerim? Ya unuttum ya. Diriliş ağa senin düşündüğün gibi değil. Ben başka bir näme aýtýarsam, sen başka bir näme aýtýarsyň. Seret, bu taýda bir gizlenýän zat bar ýegidim. Meselen sorýan, Xiva hanlygynyň baýdagyny görkezip biljekmi? Xiva hanlygynyň baýdagyny, Buhara emirliklerini götüren baýdagyny, şowa Şah Ismaýlyň döwletiniň adyny, Merow hanlygynyň baýdagyny görkezip biljekmi? Bizde Göktepe galasynyň söwüşi boldy diýe. Şonda türkmenleriň elinde nähilek renk baýdak bardy. Haýzy baýdak ulanýardylar, görkezip biljekmi şolar? Ine Göktepe galasynda söwüşi türkmenleriň elinde şolaryň baýdagy bardy, haýzy baýdak bar? Xiva hanlygynyň baýdagyny, Buhara emirliginiň baýdagyny, o taýda näme bardy? Altın Ordanyň pytyran bölekleri, parça hanlyklar, beýlikler bardy. Ine Qazaqstanyň oturan topragy. Şolaryň baýdaklaryny görkezip biljekmi? Görkezip biljekmi? Görkezmek islenilmeýär. Türkistan diýip girlenilmek isleýär. Bu zatlaryň hemmesi. Aslında bunun projesi bilýän nämedigini bilýän bunun projesi. İngilizlerin projesimi? İngilizlerin döreden bir zady. Çünkü böl ve yönet. Bir gapdaldan İngilizler, bir gapdaldan Ruslar, bular bir-birine düşman bolan bolýarlar. Ortada bir giden musulmanlar öldürýärler. Bir demokratlar, bir komünistler. Şimdi o zaman bizlerin aramızda İngilizler, Ruslar girmiş o zaman. Näme indi şu at bilýärmi? Afganistana kimler girdi? O tarapdan Ruslar gelip girdi, bu tarapdan İngilizler gelip girdi. Niýerin üstü Pakistan'ın üstüne İngilizler girdi. Pakistan'ın üstüne, doğru değil mi? İran'ın üstüne Kızılbaşlar gelip girdi. Angardan hem Ruslar gelip girdi. Afganistan'daki Türkmenleri ele meptat ettiler. En sonunda da ama Bin Laden var, bomba taşladı Amerikanlar. Buraya da Türkmeni kızılgan etti. Doğru. Yalan değil bu zatlar. Yalan mı ya? Özümüz görüp oturuyoruz. Dir şayatlı. Çünkü bu İngilizler bize mi oyuna getirdi? Nerede bildiler o elimiz tüpünsüz zatı söğüşü soktular. İngilizler arkanızda dur ya size kömek etti yaptıydı. İngilizler haysi kömek etti orsa karşı söğüşte. Hiçten kömek etmedi. Bir gram gelmedi. Gayta İran'ın ol nemeler gel kir gitti. Kızılbaşlar gel girdi bir kaptaldan. Bir kaptaldan Kızılbaşlar geldi. Bir kaptaldan Oruslar geldi. Ak Paşa'nın koşunu gel girdi. Ne olay ettiler bunlar? Xiva hanlığını yıktılar gelip birinci. Sonra Bukhara emirlerini yıktılar. Sonra Merve ilerlediler. Angardan Pakistan'ın üstüne İngilizler ilerledi. Anxoy hanlığı, Akça hanlığı, Maymana hanlığı kanatları bardı. Sen in belki derine doğun. Bukhara emirliğinin baydağının suratını tapıp gör. Xiva hanlığının baydağını, Merow hanlığının baydağını. In belki Göktepe diye bir rivayet var. Şu rivayette haydi baydaq ulanıptır Türkmenler. Şonun baydağının renkini, şonun şeklini bilýärler mi? Bilmeýärler, doğru, bilmeýär. Gizlenilýär hemme. Renklerini bilmeleri gerekiyor. Ben onu demiyorum. Şu an ben diyorum ki bunlar bir parti kurmasın. Halk arasında birlik beraberlik olsun diyorum ki bir ekinin başına bir yaman gün geldiği zaman da bir ekinin yanında dursun diyorum. Ben devlet, çevki ya başka pul ya bu namalar aytmıyorum. Diyorum ki şu an Afganistan'da bir kritik bir durum var. Bu durum bu ki milleti birbirine düşürüp de bunları zayıflatıp bunların illerinden topraklarını, üylerini, caylarını alıp gidiyorlar. Güppe gündüz gelip de dükkanlarından altılarını, tılalarını alıp gidiyorlar. Buna diyorum bir bölün diyorum, birleşin diyorum. Başka bir seçeneğiniz yok. Bu doğru, bölgede ona bir gerek gel. Bak sen siyasetçi olyan olsan, Türkiye'nin içinde dostum daha var. Doğru değil mi? Bunların bir de kurumları var. 5 yıldır yok arkadaş. 5 yıldan biz artık bu dostumun namesini koyalım. Artık özümüz düşünelim, özümüzün kadarımızı tayin edelim. Dostum böyle kadarımızı tayin edelim. Dinleyin sana tekliyim var. Sizin şu İstanbul'da değil de Türkiye'de Özbek, Afganistan'da Özbeklerin, Türkmenlerin nemesi var, diasporası var mı, derneği var mı, nemesi var? Derneği var, Özbek Türkmenlerin birleşik aynı dernekleri var, bir çatı altında faaliyet ediyor. Ha, bir çatı altında derneğiniz var. Doğrudan hem Türkmenlik hem Özbek şola. Ayrı da ama hareketleri aynı. Ben düşünmedim. Ne alak oluyor ayrı. Ha, iki sanak var, ikisinin kökü bir diyecek oluyor. Bak daya yani bir adam diyecek oluyor. Kurucuklar dürlü, yönü kökü bir diyecek oluyor. Dernekler namesi var, birliği var. Düşündüm. Derneklerinizin ayrı bolmaklığı, kökünün bir bolmaklığı şarat verir. Demek ol gidiyor birine kulluk ediyor. O da kime kulluk ediyor? Türkiye hizmet ediyor. Doğru değil mi? Evet, Türkiye hizmet ediyor. Demek bizim ağzı birliğimizi bozuk oturan Türkiye'nin hükümetinin milli istihbaratları oluyor. Çünkü sizin derneklerinizin üstüyle bak, sizi birleştirecek olsa değil.
Türkiye döwletinden haýyş edip sizlerin hemmeňize dokument alyp bererdi. Ve sizleri toplardılar. Bayramçılık çarelerini geçirirdiler. Çay piste diye bayramçılık çarelerini geçirirdiler. Toplantı çarelerini geçirirdiler. Özbekleri, Türkmenleri toplar edenim. Hemmesini uyuşup bir parça urunardılar. Beýdip birleşdirip agdy birlikde keldiler. Düşünýäň değil mi? Yani senin bu zatlar siyah ilmi derejesinde seresene. Emma senin derneklerin Türkmenler, Özbekler uyuşup bir parça geçirip oturanı ben görmedim. Eline mikrofon alıp dost oğulluktan söz açanını görmedim. Yaşa. Sessiz gelip böyle. Bu gepler yok, aynen doğru. Şu zatlar yolu koymalı doğuncum. Sen mesela sen aydan men Tolkun sahibi diýen. Doğrudan elinde bir zatın we habar versin we. Sen talap etmeli. Sen talap etmeli diýmeli. Ol dernekler Türkiye bizi depasyonu lagerde tutya, Avrupa Birleşiginden pul alıp otdy, bizden pul gazanyp otdy. Yani sizden pul gazanýar şo. Afganly Türkmenler, Afganistanly Özbekler, Türkmenistanly Türkmenler, Türkmenistanly Özbekler depasyonu lagerde bir ýyldan näri bitin şänik ýaly gedip ýatdylar. Bular üçin Türkiye Avrupa Birleşik Döwletlerinden pul alyp otdy, bir giden euro gazanyp otdy. Öz büdjetini artdyryp otdy. O gelýän pullardan bolsa sizin baş tutanlygyňyzy satyn alyp otdy. Siz bu zatlary protesto etmeli. Derneklerine sizin neme edip bilýär? Basın açıklamasını gurnap bilýär. Meselem, basın açıklamasını geçirmekle üçin ruhsatnama almak gerekli de. Sizin dernek başkanlarının ýaýyn atjalar ýa-da video paýlaşýarlar. Bizler planjy gün sagat planjada, plan meýdanda basın açıklamasını geçirmek isleýär diýär. Ve basın açıklamasına bir giden baryňyzy çağırıp eline mikrofon alıp bu zatlary dile getirip bilýär. Halkın ağlı birliğini östürüp bilýär. Ey yaşaydır sana. Emma bu zatlar edýäňiz barmy etmeýärler. Diňe ol gelip buna yapış, herkim Türkmene yapışýar. Türkmen Allah'a yapışýar. Dogonjuklarym. Bizden Allah'a yapışýar. Beni her zat etmek istedi bular. Men buların hemmesini tanýam. Bular hem meni gaty tanýar. Hemmesi tanýar bular. Diriliş meni lider kabul etýärmi etmiyorum, ben sen lider kabul ediyorum öýjanymda. Meni lider kabul etmeň dogonjuklarym. Men lider de men Allah'ın saady kuly. Dogonjum, men Allah'ın kuly. Men hiç me liderlik etmek islemeýän. Men Allah'a kulluk etmek isleýän. Ben kaçıyorum. Tagamanca gel. Şu zatlaram ýadyndan çykarma dogonjum. Şu zatlaram ýadyny çykarma. Sizlere Türk diýen bolýarlar, ne mutlu Türküm diýdirýärler, emma götüne barmak sokup Avrupa Birleşiginden pul alyp otýarlar. Özüniň büdjetini artdyryp otýarlar. O gelýän girdejilere sizin baş tutanlygyňyzy satyn alyp otýarlar. Ondan sonra mening üstüme polis uğradýarlar. Sen näme üçin Türkiýanyň daşary işler ministrligine diýen? Hakan Fidan'a diýen diýýärler. Gözüňe getirip Buların Hakan Fidan'ı kim benim için ya? İçeri İşler Ministeri kim benim için bular? Benim için hiç kim bular var? Benim Türkmenime zulüm yapýarmy? Benim için tonla bir köpek bular. Türk bolsun, ýene garagor bolsun. O bular eden ne otýany? Bolýar bizimkilerden ses çykan o. Bolýar Türkün sahibi. Yalanım olsa yalan diýdi oňjy. Näme diýdim bulaydy? Doğru ben kaçıyorum. Bolýar Allah'a emanet ol, sen emanet tutup gitmesinler. Benim bilen guruluşan adamlar kendi uzak gezdirmeýärler, Türkün sahibi dikkatli bol. Çünkü hakikat acı diýär bulara. Türkmen çıkartınlar televizyonda kimliğini aydıp verir şuların. Kimliklerini yüzlerine patırdadı aydıp verir şuların. Dünya Türkmenleri hoş geldin de oğlum. Hoşçuluk olsun. Unutmaya değil. Hoş geldik. Ne iştirak? Ay Tolkun sahiple fikir alıştık doğru deydi gitti gördü baktı bayağı otursa kapıya jandarmalar kakar diyendir tık. Ay cehennem al gitme. Şolary alak dogancam dinlänsiň ha, eşdensiň ha, näme diýen bu aýdanlar hakynda? Meni gıpçınıp tuğun doğrusu derler. Çekinip tuğun gerçekten näme üçin diýsen. Akşam gelon bir başga bir zatdan tartyk gido. Gündüz gelon ýene bir başga tarapy tartyk gido. Näme etmek islädi ular? Ya Türkmen bir ýerde çykmajakmy golo ýa-da çykjakmy golo ben düşünmedim doğrusu. Oň üçin hem herkes näme diýdi sen kämse on kam dogry myn kam dogry diýip geçamady. Türkmenler oyunu oty. Oyunun Türkmenleri kontrolda tutmak isleyen şinsi bir şeytan oty. Yani Türkmenler oyunu oty. Indi bulary kontrolda tutmaly. Bir zada inandyrmaly, huwaýy bir zada inandyrmaly, bulary güýmäp kontrolda tutmaly. Çünki bizim düşmanymyz şinsi bir şeytan oty. Göreňe tükür. Bular gorku oty, şonuň türün bizleri güýmäp oty. Bada tereket eden ok. Seret. Bizim adymyzda dernegem bar, diasporada bar, konsulum bar, pasolum bar. Yani hiçbir hareket etmeýär. Indi bizlere näme diýerler? Bir zatlar gurmaly, bir zatlar etmeli. Näme üçin bada adymyzyň hareket etmekligini talap etmeli däl. Meselem, bada atlar näme üçin hareket etdirmeýär? Dernek awjym ünnemle çel owal gurdular. Dernek gurdama haýsy bir Türkmene paýda degdi dernekle. Dernek ulanyna bilen. Dernek amma öldür alıp 20-30 kişi bolup Surat çekip TikTok'da, Facebook'ta başka yerde paylaştılar ama mana biller Türkmene hizmet edecek, mana biller dernek açtık, mana biller öýtdik. Owal bilen bir nädene Sanjar Güneşem şolaň içinde diýip. Oňdan Türkmenler film oýnanmara, şolam şoň içinde diýip.
Öne ahirde näme boldy? Her gaýdy özlerine garadylar. Dernek eri de maçyk. Öne bir türkmen aýdy bilmez. Maňa şu dernek tarapyndan kimlik alyp berdiler. Maňa şu dernek tarapdan Türkiýede bolanym üçin bir gaçak durumdan bir näme boldum diýip bilmedi hiç kim. Çünki olaryň niýeti billeri memetmekde özlerini ýokary daşamak. Onuň üçin hem ýene de törsan çykar, olam garary öýlesin özü üçin hyzmat eder diýip men şöyle düşünýän. Billeri hiç kim dakmadym da kanamok dogry. Her kim özü üçin oglady. Bu ýerde gel Türkmen men Türkmen ne falan gyýgyr. Soň görüp otursaň özü üçin oglap berendir. Eline bir zat geçenden soň diýer sen hem tananyk, men hem tananyk, on hem tananyk. Şolaň hemme söýdip bödi Türkmen, mana Türkmen, men hyzmat etjek, ol hyzmat etjek diýdiler. Öyle bir dernek açdylar, 30-60 kişi mirdat. Dernek açdylar, ondan soň bir kegedek çykyş yapdylar. Ondan soň mene göremem. Ondan diýerleşmeler näde sen ananja? Ana aýtany? Bular ýöre anam öldürýärler. Birler hem şey etdiler. Bizim öňümizde lider goýýarlar, buňa inandyrýarlar, soňra bu lideri ýalançy kirdap edip görkezýärler we bizim umydymyzy öldürýärler. Bilýärmi? Bu dernekler hem şey diýerler. Birler inandyryp dernek açýarlar. Bu dernekler bizim tamamyzy öldürmeýär, bizim anamyzy öldürýär. Bazı hatlarymyz bolsa işlemeýär. Sen etip gör, aslında şu zatlary konsul tarapyndan gurulmaly. Dernekler, diasporalar, gurulmalar, toplantı çağrılar bu näme üçin edilýär? Türkmenistan döwletiniň ýaşaýjylary yurt daşına giden halatında, yurt daşında köp wagtlaryň galan halatında öz türkmenligini, öz milletini, öz däpdesini unutmaz ýalyk şekilde edilýär. Çünki integrasiýa edýär, meselem beýlek Awropa döwletleri bolsun, Türkiýe bolsun, o taýyk baran adamlar wagtyň geçmegi bilen şo topluma integrasiýa bolýar. Şol sen öz milletini, bütünlüğünü goramakly üçin dernekler, diasporalar gurulýar. Ve bu dernekler, diasporalar toplantı çağrılar geçirip senin kimliğini ýatladyp durýar. Bilýärmi? Yani öz halkyny, öz milletini goramakly üçin döredilýär bu goramalar etarlar. Emma bizim öz baştonumuz Türkmenler. Musulman däl bu haramlar. Bilýärmi? Şonuň üçin alad etmeýär. Görebiler tipler duýmaýsan bir ýaýyny uratdym. Gören bolsaň, şu ýaýyna girip gördüňmi? Ýaýyny wajyrt olup haýty dilde gepleýär. Kimligden tanap bilen däsin. Ýene Çerçewski Türkmen biz diýýärdi. Gördüň şolary? Ejide bajydan otýlar. Sen et görşä Çagatay Mongollar şolar. Mongollar bir tanýar. Jengli otýarlar. Owa, Mongollar ýöne biz Türkmen diýip otýlar. Sen etdiňmi wajyrt bokasyna üşen ýakul oturanlar. 300 adam bolup otýlar. Gözüňe türkmen şolar Çagatay Mongollar şolar. Men tanıyan olarak toplumun var yöne adam sıfat bir şeytandırlar görsen bile. Ağırlarına süjü sözem çıkmayanlar. Dene eceden, bacıdan, seksden, gıyızdan, kancıktan gurulaşı oturandırlar. Çünkü bu hudayrlar Türkmenin başına gelen bela bular tipler var. Şolary integrasiya olup gitti şolar. Şonun üçün şolar ya diasporalar, dernekler şolar ya adamların azgınlaşmazlığı üçün. Türkmenistan'ın bir sütün daratı oluyor. Bir milletin sütün tarafı, däpdesturi, medeniyeti, alınıp baran uğri, kadası, kanuny, özünün düzgün tertibi bolýar. Bu zatlary yurt daşına giden vatandaşlarına ýatladyp durmakly üçin dernekler, diasporalar gurulýar. Emma bizimkiler Türkiýanyň içindäki dernekler özbeklere, tatarlara hyzmat edýär. Çykdym men garşyma. Meniň dernegim şol işi etmeýär diýip men ýüzüne basyp görkezjek. Patırdadyp. Türkiýanyň içindäki ähli dernekler Türkmenistanly özbeklere, tatarlara, mongollara hyzmat edýär. Eğer bir men däldise Luboýa çykaýym garşyma ýüzüne basyp görkezjek şonuň bara. Men bu zatlary ýyllardan näme görüp otyryn? Näme üçin açylýandan görüp otyryn? Näme üçin edilýändan görüp otyryn? Çünki olary türkmen edip görkezýärler, türkmeni ýok etmekli üçin elinde bar ne diýärler? Dünýä türkmenleri düşündiň dämi? Olar biz türkmen diýär, bir günlük türkmen diýär bulary. Awropada konsulstwa, pasolstwa bayramçylyk çarelerini geçiren wagty öz adamlaryny getirýärler, keşdel köýnek, keten köýnek, telpek, don ýeýdirýärler. Bulary bir günlük türkmen edip bayramçylyk çarelerini soýýarlar. Sen etdiňmi? Bular näle taktika kullanýarlar. Emma biz bu zatlary patırdadyp garana sokup aýdyp otyrýar. Bulary bir günlük türkmen edýärler, bayramçylyk çarelerini soýunçalar, äkelip küç depdirýärler, gadap aýtdyrýarlar. Keten köýnek, gyrmyzy don ýeýdirýärler, telpek ýeýdirýärler. Bayramçylyk çara soğulandan sonra her kim öz uğruna gidýär. Köpüsi din düşmany, köpüsi türkmeniň düşmany, köpüsi türkmençe bile gepläp bilmeýär. Emma dünýäni aldap otyrlar, dünýäni aldaýarsyn kady. Aldap bilmeýär, Allah janyny dilýärde sizlerden var. Howlukman inşallah görürsüz onu. Allah janyny dilýärde türkmeni sizin başyňyza bela etmekligini var. Şolary alyp dünýä türkmenleri. Şolay düşünýärler bilýärler. Düşünemem öyle näme edip bererler.
Elinde kudret barlary, elinde edi bildirolary ölçün biller çüle eden okşady. Görkeden mola Türkmeniň adyna on etdik bolan. Ýöne ahirde gör oturdan hiç bir näme däl oyun Türkmeniň üstüne. Bolmaz billa Türkmenistan mesela gel Türkiýe bile gurrunsa bolupdy, eden Türkmen Türk bir diýige dälim näme, eksama ozdan aýdan kimliksiz gelip oturmaly Türkmenistanyň watandaşlary. Ýöne hiç bir hereket eden yok. Şolay düşünýär Türkmeni ýok etmeli, Türkmeni dünýäden Türkmen diýip birini näme etmeli. Ya da ady Türkmen bolan bile dili Türkmen bolmaly. Däp destur Türkmen bolmaly. Däp destur Türkmeniň köprak ýitibem gitdi dogry. Ora men Türkmen diýenim bile bolan ok tana bir işler. Millet alara Türkiýe ýa-da başga bir nemeler ülkeler gidip başga ülkelerde mektep açýar, millete dilini öwredi. Dünýäniň näçe ülkelerinde Türkiýe gidip mektep açyp dilini öwretdi. Türkiýe diýip duranlar anda. Aşypyla Türkmenistanyň öňal Türkmenistanyň deň bir gyýy çagasy ýa-da bir oglan çaga 18 ýaşaýyn şey nemämi dolduraýyn Türkiýe gitjek diýip oglady. Ondan bilerdi näme barlysyn. Ödüm şu ýerde bir iş eşitjek, şu ýerde bir fabrika çeýin, şu ýerde bir öz milletime paýdam diýsin, o niýet ýok. Köprägini eşitip otyň, ýani 18 ýaşa gireýin nämämi alaýyn pasaportumy Türkiýe gitjek diýip otyň. Şonu derler. Ýylma-ýyldan beter bolup gidip öten ýyldan bel beterdi, öňkü ýyldan öten ýyl beterdi. Şolay şuna gidip oty. Ýani sen aýdyp indi sen hem aýaryp otyň, başga da aýaryp oty. Indi bir şu wagt sen aýaran okda ýani. Garak görsen. Öte sen aýaryp uragyndan mer adalar mukadidim ol öte köpel o. Öte artyk gidip otýarlar. Şolay düşüne adamyň ananjyny bir garagollar da. Tere başga gorku var. Hemmesinin içine gorku girdi. Çünkü aktivist olsun, siyasetçisi olsun, bizler azap ederiz. Türkmenler gaýmany yer dip gorkup otdy. Şoň üçin çekildiler düşündüň däbi? Çünkü häzir bir zat var. Biz Türkmen dip öňe çykdylar ha. Zor dälmi? Indi häzir näçe hereket etse kimin haýaryna gidip gidýär indi? Indi häzir şular näçe hereket etse, azap etse Türkmeniň haýaryna gidýär. Ondan bular isläň şoň üçin çekildiler şu wagt bilýärmi? Dediler ki yo, biz dedi Türkmeni haýyr getirmek islemeýäs. Bilýärmi? Şular şu näçe azap etse hemmesi Türkmeniň haýaryna gidýär. Çünkü Türkmenler oýandy, bilýärmi? Gördüler, hoppa. Siyasetçisini, aktivistini, opozisiýasini, pravozащитнигini, ýene garagoryny hemmesini tanap oturan iki taraplaýyn Türkmenler bar. Afganistan Türkmenleri hem tanap otdy, Türkmenistan Türkmenleri hem tanap otdy, hatda Iranyň Türkmenleri hem tanap otdy. Gözeňe türkmen çünkü meniň saýtymda ýazýarlar öz ölümden. Diýär, men diýär Iranly diýär. Iran Türkmen diýär, ýöne diýär seniň ýaýyna gelmeni gorkýan diýär. Näme üçin diýär? Sen Iranly Türkmenler diýär ýaýyna gel, gorkýan diýär. Gözeňe türkmen Iranyň Türkmenlerimi dem diňleýär. Diýmek bizim goňşy döwletlerimizdäki Özbegistandaky Garalpaklara men tanýar. Çünkü men ol Garalpaklaryň siýasatçylary bilen tanışdym da, aktivistler bilen tanışdym, hatda Ýewropadaky pravozащитникler bilen hem tanýan bulary, düşündiňdermi? Indi synadyk gör dünýä türkmenleri. Bizim 3 tane doganymyz bar, 3 doganymyz bar. Eýrandaky, Özbegistandaky, Afganistandaky türkmenler bar. Bular tüm siýasatdan habarly. Bizim siýasatçylarymyzdan hem, içerki siýasatdan hem, daşarky siýasatdan hem kimin kimliginden habarly. Diýmek bu 3 dogan ýer uç aýaga galjakdy. Eýruç we içeridäki türkmenler. Yani 3 doganymyz bar daşymyzda. İçeride de türkmenler bar. Diýmek bu 4 dogan birleşjekdir inşallah. Bu 4 dogan. 4 dogan Allah diýen wagt, la ilaha illallah, Muhammed abduhu Resulullah diýeni birleşjekdirler. Bu taguty perişan etjekdirler. Türkmenistanda adalatı dikendip tüm zalimlerden araljakdyr. İnşallah da bunu görjeksiniz. Bular şondan gorkup otýarlar. Dünya ýüzüne aldap otýarlar. Svoboda slova net diýär. Şonun ýoklugyny suwd etmeli. Şonun ýoklugyny. Näme üçin azgynçylyk bar? Adalat ýok. Meselem şu wagt ine awada gidýärler, howaýyly awada gidýärler. Meselem şu awada gidenleriň videosyny paýlaşýarlar. Ol erkegiň tans edýän striptiz tansyny gördüňizmi? Bir sana oglan striptiz tans edýän gapdanda da ýaşaçyk gyýjaçlar bar, ýaşaçyk oglanjyklar bar. Ol semiz daýa oglanyň edýän striptiz tansyny gör, onu bilýärmi näçe muň adam görüpdir o. 100 miňlerçe adam görüpdir, 3000, 4000 adam begeni wasypdyr, begenipdirler şolaryň edip oturan tansyna garap azgynçylyk, azgyn bir toplum yetişdirdiler o göze türkmen. Utançsız, bihaýa, binamys, bir giden azgyn toplum yetişdirdiler. Ana indi bunu şu wagt göz edip görüp otyrlar.
Oğlanlarımız kıyıların eden striptiz tavsını oynaptı. Ecek Türkmenistan'ın içinde Türkmen. Oğlanlarımız heley olup var ya, heleylemen erkek olup var ya. Adıllaşıp bunlar iteşek olup var ya. Çeppe çöğülüp var ya. Bir daraxt ekýän şoň miwesini alyp otýdy. Bular daraxt ekdi. Mundan 30 ýyl awal indäm şoň daraxty gowy miwe berip otýar. Düşünen adam. Awa, adamlar hökümete tarap nemeden wagty adamlar öňe sürýärler, güýmeýärler bilýär. Öňde daş goýup gidýär, böwet goýup gidýär, gözeňe türkür. Azgın bir toplum ma? Näme üçin birlerle uruşýarlar? Asud asman gülýärlik ýurdumyz wady. Çünki azgynlyga ruhsat berilýär. Azgynlyga ruhsat berilýär. Meselem näme etdiler? Sine türkür. Türkmenistan içinde käbir urkoçular gittiler. Qazaqstanda, Özbegistanda, Türkiýede oturup ýaýyn açyp otyrlar. Sine diýäň, ýerginsiz 7/24 ýaýyn açyp azgynçylyk görede otyrlar. Aýak aldyrlar. Sine etdiňmi şol zatlara? Görete edilýär bu zatlar. Hoş geldin. Ýa-da islega tagym men ýokaralaým. İnterneti gäri işlen o. İnternet işlen. Millet azgynçylyk başga nemedilen owal tohumny ekdi, ondan paýdalanyp otyr. Şondan indi biraz oýanmaly türkmenler eski şol bundan 100 ýyl awalky däp desturlaryny hemme zadyny öwrenmeli. Türkmenistanda şo taryhy bundan 100 ýyl awalky taryhlary gadagan etdi, ýani okumadylar diýip şolary araşdyryp ideşdirip görmeli. Elinde telefon bar bolsa idep tapyp bolýarlar. Edeňe çağaňy çoluňy hemme zadyny 50 000 kişiňiň atyny itini hemme zadyny garyp öldürdiler. Şolar bilen oklar. Murad ağam hoş geldin. Direlişden sağlık yegidim gowmy ýagdaý. Dünýä türkmenler näzigi gowmy ýagdaý yegidim, emma sağlykmy? Hoş geldin kardeş, gowmy janasa. Sağ olun. Bir täzerak gelip birazjyk diňledik, nämeň barasynda gurrun gidip otyr gadyp şonu bileýildi. Gurrun şundan barat, Murad ağam, men size aýdyp berýän. Türkiýanyň hökümeti bizim türkmenlerimizi deportasyon lagerinde saklap, 1 ýyldan gowrak tutup otdy we Awropa Birleşik Döwletlerinden bir giden eurolary sapyryp alyp otdy. We bizim türkmenlerimize dost diýen bolýar, dogan diýen bolýar, biz musulman gardaş, ne mutlu türküm diýdiren bolýar, emma hiç ile goldaw golkusy bolmaýar. Ne derneklerimiz, ne diasporalarymız, ne bir halk köpçüligini üşürip bilýäris, ne bir dogy düzgün işläp bilýäris. Ýani çalışmadyn diýerler, çalışma, ýani işlemeklik üçin ruhsatnama. Doğru değil mi? Banisa girip özüňi bejertmeklik üçin bir kepinnama. Yani o zatdan hiç birisini bize bermeýärler. Birlikde kulagym ýok, uýrugym ýok, barýas biriniň gapysynda gulçulyk edýär ýyllardır. Sonra jan polis gelip tutýar, äkidip bir ýyllyk deportasyon lagerinde saklaýar. We Awropa Birleşik Döwletlerinden pul alyp otdy. Ondan da şaram mana görüp otdyňyz indi. Iki tane şeriat döwleti var. Eýranam şeriat döwleti, Afganistanam şeriat döwleti, orta arasynda bir sana tagutlyk edýän tagut döwleti var. O döwletiň adam bizim milletimiziň ady. Ýani Türkmenistan. Indi göze getirip görüň, buňa näle garamaly? İki goňşymyz, bir taraf Fars goňşymyz, bir taraf Peştun goňşymyz. İki hem şeriat, ortasynda bir türkmen we olam tagut. Demokratiýa diýsen demokratiýa ýok, adalat diýsen adalat ýok, ahlak, ar-namus bile ýok. Indi buňa näme etmeli? Näme çara görmeli? Men bir dady şu hakda sorak etjek bolýardym da, şol men mutlu türküm diýämi, näme diýämi, men türküm dilini bolsa bilemem, o taýda ýaşamam soň. O hakda näme manasy bar? Ya men umid etýän türk bolanma diýämi, ya begen ýan diýdi bolýarmy, näme diýdi bolýar? Häzirlikçe eşitip görmek, ýani ýaýynda bir öyle diýip eşitýäs. Biz şol bir doly düşünýän zadymyzdan gurrun etjek bolýanda, şi ýaş aýal gyzlaryň tans etmekligi barada, şo daşar ýurtdan gelýärler, ýa gitýärler, şolaryň öňünde ýaş türkmen aýal gyzlaryň tans etmekligi, o ýer birini bulap, namehremlere görünmekligi hakda şunu döwlet şeýdadi ediň diýip şolaryň üstüne tähmil ýa bir hökman etmelisiz diýämi, şolar öz tarapyndan hoşluklar işleýiş etýärlermi? Şolardan birazjyk açyklap ber diýjek bolup geldi göze. Indi onlara açyklap berjekdim da, ýani gaýdalanan hakda aýtsaňyz, bu taýda bir zat bar. Bizim türkmen gelin gyzlarymyz gidip Aşgabatda universitetlerde okuýarlar. Odan gyzlary saýlap seçip, başga ýurdun prezidentleri gelen wagty bulary toň goýdup, güç depdirip tans etdirýärler. Yani indi bu zatlar elbette hökümet tarapyndan ýürütde bir şekilde edilýär. Näme üçin türkmen aýal gyzlaryny, bularyň ar-namusyny gelen adamlaryň öňünde sergilýärler. Güç depdirip toň goýdup tans etdirýärler. Aslında bu güç depmeklik şamanizmiň bir uygulamasy Mongollardan gelip çykan. O türkmen aýal gyzlaryň olar ýaly toň goýup güç depip edip gyýryp berenler ýok. Ýöne bular şamanizmiň düzgün tertibini uygulaýar. O peredlerinki.
Bul ba elbette kıynansak. Çünkü bizde medeniyet köşkü dip bir zat da. Buna Ors dilinde dom kultura diýýärdiler. Dom kultura Orslaryň däpdeslerini öňe sürmeklik. Şo taýyk getirip adamlara hindi tans etdirirler. O her hile tans etdirirler, küç depdirirler, bökdirirler. Ýagny bizleri näme etdiler? Bizleri gaýry döwletleriň öňünde hyzmatkar etdiler. Ine şol bizler öňe atawamyz döwlet kurdy, islamy ýaýdy, adalet getirdi diýär dünýä ýüzüne. Mesela dünýä ýüzüniň adamlary şu wagt näme diýýärdy? Türkmenleriň elinde gurjak edip tans etdirýär. Aral otuyorlar bizden. Dünya aral otuyor. Gözüne tutku. Bir ulaika kal an'ami bel hum adal ve ulaika humul gafilun diyar Allah Taala. Olar dört ayaklı hayvan, hayvandan da gumrarak diye. Da indi şerde bir nazar gelýär. Bir hayvanın çağasynyň ýanyna barsan gözüni alardy bir topulýar. Ya başga bir barjak bolsa goýanak, şol bir hayvan, kuş bolsun, it bolsun, her bela bolsun, şol bir hayvan da bolsa çağasyny görjek bolsaň sana garşy bir hayvan tatýar. Görkezmejek bolup. Şular şu ýöl namasyny türkmeniň neňini namasyny leýlam edip dünýä ýüzüne götüni buladyp oýnamaklygy. Indi şunu bir sorak etmekligim şu hakda sizden has bir düşüneýli diýişmeň sebäbi de şol ýan gaýtmaklygymyz türkmeni şol hökümetiň özü etdirip bolmasa türkmen şehit berip namasyny saklajak bolup bolan bir ýaýnyň daýdyk geçdiň. Köp bir gurbanlyk berip bir türkmeniň başlyklary, hallary, mujahidinleri, ulemalary Gökdepe gala inçeme şoňa meňdeş galalarda şehit bolup dini saklamaklyk üçin galalarnyň üstüne şedatlar tahmil bolupdyr. Şu hakda bir bu maglumat beräý diýip şu hakda aýdypdym da. Sawol gaty gowurun berdim bu hakda. Maglumatyňa gerekmiz aldyk da düşündik şu hakda bir hökümet etdirýärmika ýa her ýetenem oýnap ýörmika owalarda, öýlerde, köçelerde her ýeten bir şeýdip oýnaşyp ýörlermika ýa hökümet şoňa hökümet pul berip etdirýärmika, özüniň bir timi barmyka, bir sistemasy barmyka diýip şonu biljek bolupdyk da. Şu taýda Murad aga, men size bir zat aýdym. Türkmenistan kapyrlaryň elinde. Aslında biz Türkmenlere cihat pard edildi zalıma karşı. Ýöne bizde bir zat da biz şu wagt dilimiz bilen, sözümüz bilen, yüregimiz bilen cihat edýäs. Buny bu tagut döwleti, bu hökümet görüp otyr, bizler sinlap otyr. Dogrudan çünkü bu tagutlar bizleri hemişe kontrolde tutmak üçin ýerlerler. Biz kapyr döwleti. Bizim içimizdäki bir kapyrlar, dinsizler, ar namussuzlar, ahlaksızlar var. Düşünýändäm çünkü millet azam içinde. Bir giden milletler var. Ors kulturasyny, ors däpdesuny ýaşaýan bir giden başga milletler var bizim içimizde. Azgynlaşan toplum var. Azgynlaşan ol türkmençilikden hem çykyp gitdiler. Olar näme diýler? Dinden çyksanam ilden çykma diýär. Bular dinden hem çykdylar, ilden hem çykdylar. Öýle azgynlygy ýaýyp yer ýüzüne türkmeni maskara edip oturýar. Bunam türkmençe gepläp men türkmen diýip edip oturýar. Ondan soň menem bir lay aýlanyp çykkan bulardan soraýan sen türkmenmi? Ýok, mitis köpesi. Ecem Fars diýär, kakam Armeyan diýär. Ya kakam Ors diýär, ecem Özbek diýär. Ya şonlara bir giden mitiskalarmy, garma, ýani şu agdymyzdan ýeri götümizden çykdylar bilýänmi? Sen etip görýän şu zatlara. Eýran bilen Türkmenistan ortasynda bizim türkmen sakraly türkmenlerimiz bardy, dogry dälmi? Bularyň agdyndan ýeri götünden çykdylar. Çünki Farslar bilen taşnaklar, Türkmenistana taşnaklar, o taýda Farslar, ortada türkmen sakraly türkmenler bardy, ýomutlar bardy. Bularyň agdyndan ýeri götünden çykdylar. Indi aňa ekser edýär. Özbegistan bilen Türkmenistan ortasynda Garagalpak türkmenleri var. Bular hem öldürdüler, Şevkat Mirzaýew döwründe öldürdüler. Mana şu 2023'de bir zat öldürdüler. Bizimki ýaly siýasatçylar, aktivistlerden getirdiler da nemede tutup oturýar, türmede tutup oturýar şu wagt. Şevkat Mirzaýew öldürtdi özüm, mana gözüňe türkmen. Şevkat Mirzaýew öldürtdi. Düşünýäňizmi? Indi bu zatlar görüp oturan, şeriat döwletinde ýaşap oturan, alhamdulillah men musulman, goňşum aç ýatsa, men dok ýatsam, men musulman däldirin diýip oturan türkmenler gözü bilen görüp, kulagy bilen eşitip oturýar. Gözüňe türkmen. Hiç kile çilit galyp galak hereket etmeýär, ellerde mümkinçilik baglar amma. Bilýän baglar amma şu mümkinçilik. Çünki bu dünýäni aldap otur. Iki goňşusy şeriat döwleti. Sen edýän ortada tagut döwleti. Dünýäni aldap otur, ýöne dine garşy düşmançylyk edip otur. Halkymyz argynlaşyp gitdi, ahlaksızlaşyp gitdi. Yoksuzlar, garipler köpelip gitti, ağlap verenler köpelip gitti, göz ýaş döküp verenler, maýyplar, müjripler, keseller köpelip gitti. Indi bu zatlara nädip çare görmeli? Belki sizde bardyr pikiriňiz, tekliňiz. Aýtýar, kuş depdi diýe gadymdan bäri gelýän zat diýe ata-babalarymyzdan diýjek bolupdy. Sen bu hakda wokap biljek bolýan. Kuş depdi diýen zat dini islam, biz dini islamy bilýär. Ata-babalardan gelýän zat bilmeýär. Dinde Kur'anda kuş depdi diýen zat ýok. Özüňden bir zat ýatak taguta uýsan uý bermeli. Dinden çyksan çyky bermeli. Ýöne Allah da jezany berýär. Bir gün bendesde wagty gelende Allahyň nyzamy, Allahyň urdulary we mujahidinler we bulara bir gün bokurdan kesýärler.
Ýöne näme diýende Allahyň ýolunda ýörjek bolmaly. Türkmeniň namusyny, türkmeniň neňini, türkmeniň haya gadymdan gelýän dinini saklajak bolup talaş etler. Bir ýerde kuşdepdi, ýa ýene bir zatdy, ýa enanatdy, özüňden bir zat çykaryp ýatajak bolup Kur'any üýtgetip bolmaýar. O ýerde Kur'an hemme zady aýdyp geçen, owuldan ahyra hiç bir zat goýanda dünýäni bozup dödýär, ahiretden habar berýär, behişden habar berýär, cehennemden habar berýär. Beýle gelsen bir ýoldan gidersin, beýle gelsen bir ýoldan gidersin. Kur'anda, dinde, hiç bir yerinde kuşdepdi diýen zat biz göremizak. Eger görýän bolsaňyz, ýagyň İslamyň plan kitabında, plan sahifasında, plan yerinde kuşdepdi diýen oýun bardy diýip ýazyň. Ata-babadan gelýän diýip ýazma. Çünki ata-babalar bir gelýär. Yahudyň wagtynda da ata-babalar bardy. Nasranyň wagtynda da ata-babalar bardy. Bu ata-babalara bagly İbrahim alayhissalam peýgamberiň atasy kafir. Hatta Nuh peýgamberiň ogly kafir, Lut peýgamberiň aýaly kafir. Bu nesile bagly. Çünki biz aýtsak İbrahim peýgamberiň atasy kafir jenneti bolýar diýip bolmaýar. Çünki İbrahim peýgamber kafirdi. İbrahim peýgamber nauzu billah musulmandy. Atasy kafirdi. Çünki İbrahim peýgamber näme üçin atasyny aýdan etmedi? Nuh peýgamber näme üçin ogluny aýdan etmedi? Lut peýgamber näme üçin aýalyny aýdan etmedi? Bizde bir din diýen akida bar, din diýen pikir bar. Biz oly ulanymaklygymyz möhüm. Ýöne bir akıl diýilýän zat kafirde de bar, musulmanda da bar. Akıl hemme zady bilmeýär. Ýeriň ýürüşi tagut bolsun, her bela bolsun, hemmesinde akıl pikir bar şolar. Ýöne Kur'andan dinden daşlaşypdyrlar. Ýöne şeýle düşünjäňizi paýlaşyň. Kuşdepdi dinde barmy ýok? Şonu ýadyp getiriň. Ata-babalarynız beýle de goýun. Bularyň ata-babasy taşnaklar. Olar öz ata-babasyny gözüne tutýarlar. Ol biziň ata-babalarymyz böyüdip aýalgylara kuşdepdirip bermediler. Eller at üstünde ilahi kelimetullah ýolunda şehit berdiler. Haýsy bir mujahid şeriat bilen ýaşadylar. Göktepe galasyny gelip basyp almak kalar. Şeriat ýönetip ýördi, şeriatyň düzgün tertibi bilen ýaşaýardylar. Emma bular şu wagt tagutyň sistemasy bilen ýaşaýarlar. Bular öz ata-babasyny gözüne tutýarlar. Murad agam. Men buların nädip Türkmenistana gelendiklerini gatga bilýän, bulan özü bile bilmeýär nädip Türkmenistana göçürilip gelendiklerini bar. Buların ata-babasynyň kimligini deňeç bilip oturýar. Taşlaklar. Bular nädip Türkmenistana geldiler? Türkmenleri öldürüp geldiler, kommunizm sistemasy bilen ateizme getirdiler ha. Orslar mesela en belkisi Sapar Murat Türkmenbaşynyň döwründe küç tepmeklik diýilen bir tans çykdy. Gözüňe türkmen. Ve bunu televizyonda resmi bir görünüşünde kabul edildi. Näme üçin? Dünya yüzüne Türkmenleri tans ettirdiler. Eller orak çekişçinler, du targıcak yene. Gözüňe türkmen elleri atmyda alıp eşege mindirdiler aýeje. Atmyda aldylar, eşege mindirdiler. Doğru değil mi? Ayargıyla da küç teptirdiler, erkeklerimi de aydım ayıttırdılar. Yine şey edip dünya yüzünün adamlarını şartlandırdılar. Çünkü Türkmen sessiz otursa dünya yüzü rahat oturuyor. Türkmen sessiz oturmasa dünya yüzü kovsala dışya. Bunu tüm dünya kabul ediyor. Türkmenistan'daki Türkmenlerin, dünya Türkmenlerinin sessiz oturmaklığı, dünya yüzünün rahat bir şekilde öz tağut sistemasını qoğrap saklamaklığı. Eğer Türkmenler ses edip başlasa, bunların devletleri sandırap başlaya. Tamam göreceksin usullar var, inşallah var. Bir howluk var. Bir dünýäde başga ýerden ýazarlar öýle böyle diýip ýöne. Gökde Bagalanyň uruşunda, savaşynda başga şu kapyrlaryň eline iýilmejek bolup aýarlar öz boýuny özü kesip öldüren türkmeniň neňnamysy ýöne. Bular şolay diýişiňe dönüşi giden indi berde gelip ýazarlar, hemme adam öýle diýerler, böyle diýerler. Şolay diýişiňe kartabyň maýdyşy Kur'andan, dinden uzaklaşanlar hiç zatdan habar ýok. Asaňa ata-babaňdan gelen diýip hepme zady teň öňe sürür mana şeýem der. Sen ata-babaňdan gelen diýem der, ýöne sen ata-babaň ölenni, çağalaryň ölenni, atyny, itini ýitirip öldürenlerini näme üçin o taryhy sizlere näme üçin ýasaklady, okamadyňyz ýaly edip kadagan etdi. Ana şunu aýdyň onda sizler näme üçin şunu sizlere okamadyňyz ýaly edip şu kitaby ýok etdi. Göktepe galasynyň taryhyny ýok etdi. O 1948-nji ýyldaky ýer titremeni ýok etdi. 1979-njy ýylda Sowet Soýuzynyň buýrugy esasında bizim türkmenlerimizi Afganistandaky türkmenleriň üstüne äkirip söwüşdirdi. Bu taryhy ýok etdiler. Näme üçin ýok edýärler? Türkmeniň 100 ýyllyk taryhyny ýok edýärler. 500 ýyl mundan öňki taryhy orta sürän bolup öz gowullerini aldýarlar. Ondan sonra ata-babalarymyzdan şeýdipdi diýen bolýarlar. Näme şeýdipdiler? Seniň ata-babaň baryp 1938-nji ýylda deňiz söwüşip geldiler. 1938-nji ýyldan sonra şertnama gol çekişdiler. Gol çekişdikden sonra komünistler içeri ilerlep birden Türkmenleri atıp öldürüp çapıp başladılar. Maly mülkünü elinden alıp başladılar. Çünkü öllerini anandırdılar. Ayın sonunda da näme etdiler? Anından şu wagt dünýä ýüzünde uzan juwan bolup bölür, gözüňe türkmen. Itte san var bizde san ýok, gözüňe türkmen. Itte san var bizde san ýok. Ana şu gaýry milletleriň hemmesiniň dernekleri amma diasporalar amma birek kömek medýalar. Eýçin maňa görkezin Türkmenistanyny kösünüp ýören armyan barmy? Görkezip biljegiňiz barmy?
Köçe tüpürüp beren, taçka sürüp beren, gidip Türklerin götünü yup beren, kösenip bizim kala çıkış edip beren armeyan var mı görkezip bilecekmi? Türkmenistan'da 900 miňden gowrak armeyan var. 800 miňden gowrak ors var. Görkezip biljeňiz barmy şolar? Inhadip. Ha, barmy? Bir giden Yakutlar var, yana garagorlar var. Görkezip biljeňiz barmy? Hani görkezip şolaryň dernekler, diasporalar var. Türkmenistan'ın içinde var o, içinde var Türkmenistan'ın. Gözden Türkler Orset tarafından dikeldilen bir giden dernekleri, diasporaları var, kiliseleri var. Türkmen dilinde İncil var. Türkmenistan içinde Taparmurat döwründe dikeldilen Türkmen dilinde Hristiyanların İncil kitabı var. Emma näme üçin Türkmenlerin Kur'an-ı Kerim'inin Türkmen dilinde tercüme edileni yok? Näme üçin yok? Hatta Türkçesini bile içine salmayadılar. Näme üçin etdiler bunu? Emma İncil var o, Türkmen dilinde çap edilen. Barıp Taparmurat Türkmenbaşynyň döwründe Aşgabat'ın içinde her hoçolukda var. Anan mı anam olsa sorak görayın. Aşgabat'ın içindekilerin köpüsünün öýünde Türkmen dilinde tercüme edilen İncil var. Yani Kur'an-ı Kerim'in Türkmen dilinde tercüme edileni yok, halk okap bilen o. Adamlar Arapça Kur'an var, alyalar, sunkas alyalar yok, orada asıp koyyalar. İçinde näme ýazykdygy bilmeýärler. Ana şolar ýalyk Murad agam. Kuş depdiden düýpden gurrun bersene dipdi. Kuş depdide düýp bolmasa nämesin gurrun berel onda. Düýp ýokanda bir tane kuntular tarapdan dogrulandy onda düýp bolýarmy? Dünya Türkmenleri. Ha. Görýärmi şol Türkmenistanyň içinde dine garşy bir giden işler alyp barlýar, dogry dälmi? Mesela şol mukaddes kitap diýip Orsoň İnciliniň türkmence tercüme edileni var, ýöne Kur'an-ı Kerim'in Türkmen dilinde tercüme edileni ýok. Ondan da bir giden çünkü tagut bu tagut. Tagut hökümet bu. Bunu her dünýä ýüze bilýär. Ýöne taguty söýýänler var. Taguty söýýänler var, gowurýanlar var. Hoppa. Aha. Alo, selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Sesin yapıldı ağam, sesin yapıldı. Sesini aç dedin. Sesini aç ağam, sesini aç. Açtın mı? Açıldı mı? Açıldı. Dedim salam kavmi. Dünya Türkmenler. Aleyküm selam. Dünya Türkmenler. Bileyim, indi sen dernek diýende. Indi şu Murat Kurbanov, bir topur aktivist, Ýewropa, Türk, bir topur adamlar, Türkmenler var. Näme üçin öýüňizde açyňlar şu dernek? Bir sorakda, prostoy sorak. Näme üçin? Näme mişat edýärdi? Ağam, olar açmaya, olaryň Türkmen özüne haýır gelmeýän adamlar. Olar açmada edýär, näme üçin açaňar? Bolýa olar açaňar. Sen näme üçin açaňar? Näme mişat edýär? Mişat meniň ýaman aladalarym var, onu men ýaýynda aýtmaýyn. Näme üçin açyp bilmän otur, men şoň üçin janym meni gyýryp otyrdy. Ağam, men olaryň kyýalak telekeçi bolup gelmedim ağam. Olar telekeçi bolup geldiler, olar watandaşlyk aldylar, olar pasport aldylar, olaryň çağlary, maly, mülki ýanynda. Dogry dämi? Men olar ýalak bolup gelmedim, men gulaksyz, goýruksuz geldim gelenimde. Bular 30 ýyldan näre otyrlar ağam, 30 ýyldan näre otyrlar. Düşünýäň dämi? Bularyň elinde hemme zada mümkinçilikleri var, ellerinde watandaşlyk var. Bularyň dört tarapy açyk. Ýöne bular etmeýär ağam. Etjek bolýanlaram ýok edip otyrlar bular ağam. Näme üçin eden haklar aýtdy? Kerim aýdaýda. Men näme aýtdym? Murat Kurbanov aýtdym. Kim o Hydyrov diýip, bir topur aktivistler aýdyp gördüm şu. Açaýyn da ýördüm, Taliba da aýdyp gördüm. Açan haklar eger Kerim. Etmeýärler ağam. Utançsuz birler birinçiden ha bilýär, utançsuz birler. Birler beýleki ýurtlaryň üstünde gülmegi bilýär, özümiz ilmli bilimli diýip övünmekli bilýär, emma bu işlere başymyz çykmaýar ağam. Häzir gözeňe getirip gör. Bular nälikler etdiler o. Men Polşa gelen wagtym üstümden arda ýazyp migrasiýa ýazyp ana bu neşe sewdasyny edýär, bu adamlary öldürtýär, bunyň bir giden mafiýasy bar diýip ne bolar zatlar etdiler. Polşa migrasiýasyny arda ýazyp. Polşadan men ulluha şapatýal hat geldi, eje men gidip migrasiýada tutda was bol urşup gaýtdym. Germaniýa geldim, ol Kakam Rahidirov bilen Nur Muhammed Anaýew men üstümden arda ýazyp polisler uratdy. Bir giden polisler geldi, o eller awtomatly pistoletli zatly bilen. Men aýtdym, o gowçulukmy diýdim eje. Alyp gitdiler götürüp ofisa sokdular, ay sen kim bilen? Men aýtdym, men inhan men diýdim. Böyle Türkler bular bilýän näle o? Bular ağam, bular etjek adama da etdirmeýärler, özleri hem etmeýärler. Ne açıda bak. Ne şoň bilen ýartym pulyny bereyim. Eden haklar 100% berýän şo näçe o $500, $1000 näçe çykýar şo. Bilen günne efir açyp aktivist to же самый dernek tarafı dernegiň başlygy bolýar da. Sen aktiv bir karýera berilýän zat bar. Eden haklar o ýerler tramplin edip. Ben bilmedim. Indi men size gurrun bereyim.
Türkiýanyň içinde Kızıl Elma diýip derine açdylar. Türkmenistany, Özbekler, Tatarlar jemlenip bu taýda üýüşüp çygyp mutlalyp oturdular. Ony Saparykly bilen Halmarasyň başdy bilýärmi? Kızıl Elma diýip. Men şu wagtlar bildim. Sonra Kızıl Elmany Oğuz boýuna öwürdiler. Oğuz boy getirdiler de Nuriýny oturtdylar. Dur Sultan dağı düzdü. Biz şu wagtlar aýtdyk, o gümedin bu dernegi. Başarmayan siýasatçy, derneňizden jemgyýetçi, sizler bu taýda gerek edip bilmeýäňiz diýdik, ýöne bolmady, bular açdylar. Yani Kızıl Elma ýany Oğuz boy etdiler bu taýda adamlar jemlediler, ondan soň bu bitga düşdiler, güm tar tupan turdy ýiti gitdiler. O taýdan çykkan o konsulstuwa derne gaçdy. O Çemenöraý we Adat Haýpaýew da açylyş dawrasyna gatnaşdylar, bilýänsizler. Dogrudanmy? Haramlar Hudaýdan tapylsynlar. Neme Çemenöraý we Adat Haýpaýew gitdiler, denim şol hökümet tarapyndan açylan dernegiň açylyş dawrasyna gatnaşdylar, görüp gaýtdylar. Dogrudan soň olama ýapylyp gitdi öýdü. Soň ýene bir sanak dernek açyldy. O dernekden özbeklere, tatarlara hyzmat edýärler, oturýarlar, ara içýärler, keyp edýärler, şakada bum diýip tanf etýärler, dıp diýip. Ondan hem derek ýok. Indi ýurtdaşyna geleli. Ýurtdaşyna gelýär, näçe sana hukuk goraýjy men diýip aňyryp oturanlar bar. Haýsyndan derek goýny şolaryň ellerinde hukuk goraýjy diýen bir organizasiýa bar, bu şeýle bir gurama bar. Dogrudanmy? Indi o yetmedi, yine birini açtılar. O yetmedi, yine birini açtılar. Diýärmi? Yani bağları işlemeýär. Açyk gidip oturylar, hiçbirinin peýdasy ýok. Köpüsiniň da ellerinde dokumentler var, pasportlar var, vatandaşlıklar var, hemme zatlar var. Diaspora açyp bilýärler. Mesela bu Koreýlilerin diasporasy var, Çeçenlerin diasporasy var, Türklerin diasporasy var, Armyanlaryň diasporasy var. Emma Türkmene gerek gelende ýekije diasporada ýok. Diaspora köp işler amal aşyryp bilýär. Köp zatlar amal aşyryp bilýär. Ýöne onu bile etmeýärler. Çünkü etmek islemeýärler. Olar iş etmeklik däl. İş etjek adamlar anyklamaklyk, ýok etmeklik, taýyp döwletini gowarak saklamaklyk. Doğru. Ne bolup durup bolu. Sen indi gaýtýarmy sen öýe? Näme üçin sen pasport alyp beren aklar sana Kerim Germaniýadamy, Polşadamy? Bular bize bermeýärler agam. Bular bize bermeýärler. Bular bermeýär. Bular hiç bir Allah diýen türkmeni kömek etmeýär. Kerim sen şu derine açtın 100% oňarýan, потому что sen ganyňda bar şu millet diýilen zat. Sen ganyňda bar 100% oňarýan şu derine açtın diýip. Ýöňe açyp açdyrmaýarlar. Açdyrmaýarlar. Dokument gerek agam, bu dokument gerek. Sen diaspora açmak üçin sen hökümet suratda prosedurlar var taýda. Agam bir geden prosedurlar var. 7 sanak, 8 sanak üýesi bolmaly, işlerinde onun elleri diplomly juristin bolmaly. Ve bunu kabul ettikten soň sen bunu bir registrasiýa etmek üçin adres ýer görkezmeli. Dogrudan adres ýer görkezýän, registrasiýa etdirýän, senin juristin gerek bolýar. Ondan soň sen bankama şodun atjak. Ondan soňra gidýäňde magazynçylar bolýar, mesçitler bolýar, kiliseler bolýar, başga bir guramalar bolýar, gidýäň, ha bizim şolary diasporamyz bar, aýda goldaw berin diýip, derne gadyny açylan bankamat şoduny berýän. Soň bular şu taýp finansiýerde de oturýar, ondan soň bir sponsorlar tapýan. Ondan soň bu diasporaň etjek işlerini görkezip başlaýan. Ýagny bu zatlar üçin kim gerek? Ilymly, bilimli oglanlar gerek. Ýöne her sinem elinde dokumenti bolmaklygy gerek. Emma bizimkiler ýarymyza Ukrainadan gelen agam. Ýarymy Ukrainadan gelen. Dogrudan hemmemiz bejinsi lagerda sümsünüp göz. Bejinsi lager. Ýarymyza ma geldikden men götüren dip dokument sorýas. Men ogry kezzap dip dokument sorýas. Ýene birimiz geçen ýene gara gördük dokument sorýas. Ondan soň indi bular ýaly dokument sorap beren adamlar näde bir halk öwüne çykyp diaspora dernek bolsun. Agamjan sen maňa düşündir. Gaýdan da ortaýda, gel ortaýda. Göç ortaýda. Menin kardeşim ortaýda. Gara muny ortaýda erken oklar daşarda da şunda bir zat açmam bilmeýär. Näme üçin diýsen? Muny adat açmak üçin Türkmenistanyň ýaşaýjy milleti sana destek bolmasy gerek, döwlet destek bolmasy gerek. Ýöne şu bile derliş gidip paýsy bir ülkede aşak bolsa sen döwletiň sana saýyp çykmana derliş diýerden açdy. Böyle anla. Seredin. Men şu taýda bir gaday diýildi. Agam şunu diňle. Seret men häzir diaspora açsam näme derdim? Bilýän birinji konsulstuwan var, Germaniýadan deport etdirdim. Çünki diasporanyň adyndan bir giden adamlardan dilhat toplardım, bilýärmi? Konsulstuwa özüniň planjy maddasynyň düzgün tertibini berja etmeýär. Bizim watandaşlarymyza täze pasport bermeýär diýip bar, men bular suwda çekip pompalardım bular, düşündiňmi? Onuň üçin bular maňa ruhsat bermeýär. Men häzir diaspora açjak bolsam geçýärmi? Bular iki tarapy urunýar şonda. Çünki men bular ýok etdirip bilýän. Eger şular Germaniýa döwletinde kada kanuny laýyk bir şekilde işlemeýän bolsalar, Germaniýa döwleti buları deport edip bilýär. 100% edip bilýär. Her adam edip bolýar bular var. Çünki bu taýda dilhat toplap çykýan. Şu taýda näçe sanak türkmen var. Müňlerçe var. O sebäpden men özüm nemeleri aýlanyp watym sorak gördüm. Näle kimler var diýemde 900'den gowrak Ukrainadan gelen bejinslar var diýdi. Türkmenistan bejinslar var diýdi. Ondan soň bu gelen bejins Meçide barıp görüşýärmiz. Wapşe Germaniýada juma güni orada aýda. Meçide men Türkmen göremok. Ýöne Türkleri görýän men meçide barmatyp Türk. O Türkler bar. Türkler bar töwlemi. Türkler bar, Kürtler bar, Araplar bar. Bolýa Kerim, çykaýyn. Çykaýyn efirde. Ýa oturam, ýa Şolar ýalak.
Dünya Türkmenler sesinde de on Murad ağa sesini yapıyor. Murad ağamızın sesini açtı da söz hak veren. Dirilişcan şiirde bir şeyhimiz var, ahunumuz var, sesini işte boti. Dünya Türkmenlerine selam aytya dirilişcan, sana da selam aytya sesini işte boti. Türkmenistan'da dini akidevi barada mescid medreselerde Kur'an talimatı beriliyor. Mukaya odaklara icada yok. Mukaşo barada birazcık kurlap berse deyip kayış etdi. Yok, o zatlara icaba yok. Çünkü Türkmenistan hökümeti dine karşı görüşüyor. Dinden korkkan bir toplum var bizde. Mesela şu bir giden azgınlar kıygırışıp böyle doğru mu? Dini vaat edip başlasan bizlere terörist diyorlar, separatist diyorlar, ekstremist diyorlar. Bir giden zatlar diye dinden korkkan cahil bir toplum var. Dinden korkkan bir giden urkuçular var. Dine sövüp gören bir giden adamlar var. Ondan sonra sen ne edip adamlara Kur'an'ın içinin ayetini öğretirsin. Çünkü Kur'an'ın ayeti günden günü tağut devletini inkar ettiriyor. Düşünýän ben çünkü Allah'ın ayetlerini häzir bizim vatandaşlarymyz öwrenip başlasa, görüp başlasalar, buların göz açıp başlaýar. Ol hop salýansa sen tağut döwletine nädip bolajak Kurban ol oňlamana gidip mescidde namaz okap özüni musulman görkezýär. Halkyny azyň edip görkezýär, özüni musulman edip görkezýär, dünýä ýüzüniň türkmenlerini aldap görkezýär. Sen ne diýäňmi? Aslında halk prezidentiniň ýüzi. Halkyny görýän prezidentiniň görýän bir giden azyň toplumy görüň okmy? Men sana bir tane lice uğrattım ama bu näme diýdiň? Istiripdir. Tan dedi otydy bir tane erkek. Şol Avadada geçirilýär, şol Avadada näme var şol Balkanda Avadada şu taýda gyýylar ola ýaşaçyk gyýyçaşlar, ýaşaçyk oglanjyklar gördüm. Näme istiripdir tan edýärler. Ýani hele tan edýärler. Näme uğrattym ol gördüm Murada. Sağ olsun aytya, köp sağ olsun dirilişi gidimiz diye işinde ötkürlügardy ötýän diye hakny doga etýän Allah. Ya bestin diye sabit kadem eylesin diye cıda düşüncesi koyarken bizlerin kellerini aşkı düşün diye biz köp bardaktan malumatımız yoktu diye katip egendik diye köp salamat diye dua ettiler hakkında. Allah Teala sabit kadem eylesin diye. Amin. İnşallah tağut devletine karşı cihad etmekle bizlere nesip eylesin diýsin. Onu da amin diýsin. Amin diye. Amin diye. Maşallah. Belki şey diye. Başka dostlarımızdan bir sanaklar geldi. Bunların hem hepsinin selamları var. Teşekkür ederim. Maşallah. Aleyküm selam. Böyle doğanımız diye bareken diye. Dinin hem de malumat veriyor. Ben ettim Kur'an'ın hem ayetlerinden aydıp veriyor. Dinin sonrasından aydıp veriyor. Türkmenistan'ın içinden malumatınız olmasa aydıp veriyor. Hakkında kötü dua ettiler. Ahullar şeyhler sesini geçtiler. Maşallah. Allah canı şükürler olsun. Şu Allah Teala bizim peygamberimiz Kur'an-ı Kerim'de näme diýär? Toplum bolup iman edenler Allah'a sığınıp başlasa diýär. Sen diýär Allah'a hamd senalar aýt diýär. Allah'ı öw, Allah'ı tarif et diýär. Bizim şonuň türüni yaradan Allah'a şükürler edýär. Tulum Allah canı şükürler olsun. Bir giden adamlar Allah diýip başladylar. Kur'any okap başladylar. La ilaha illallah Muhammed abduhu Resulullah diýip başladylar. Indi biz begen ýa şonuň türünden tağut döwletiň kökü sandyrýar, şu titreyýär. Titreye köp kişi titrecektir ve yer bile yefan olacaktır. Allah'ın adaleti dikelilecektir. Ular nämeden korkýarlar? Kur'an'ın ayetlerinden Allah'tan korkýarlar. Şu nedeniş Kur'an-ı Kerim'in Türkmen dilinde tercüme edileni olsun, Türk dilinde tercüme edileni olsun yok da amca. Mesela Play Market'te Türkmen dilinde tercüme edilen Kur'an-ı Kerim vardı. Benim bunu TikTok'ta vatandaşlarımıza kıygırıp ayırıp başladım. Bunu görsem Play Market'ten Türkmen dilinde tercüme edilen Kur'an-ı Kerim'i ayırıptırlar. Ona näme diýjek? Ýagny günden güni dine düşman bular. Dine düşman. Türkmene düşman esaslan, Türkmene düşman. Şolar ýaly, dünýä türkmenleri. Ene şolar ýalyk bizim hökümet. Gurbanguly Berdimuhammedow, Serdar Berdimuhammedow, indi da gyzy gelýär Oguljakan Atabaýewa. Bar giden argynlarym köpelik gitdi. İmansız, ahlaksyz. Öyle garrabinde yerine gyzyny geçirecek bolmuşsun diýip söýdýärler ama. Şolaýdy şuňa alyp telefondan ýa başga bir zatdan şu Kur'an-ı Şerifi indirip okap öwrenmek üçin şonda zatlardan aýryp berýär millet indirip alyp telefonuna okasyn, izlesin. Näme görsün diýär. Soňralarym şonda zatlar gapadandan soň bir gedeginde özüň aýtdyňa türkmen terjimesini iyi berdim. Ya türk terjimesini mi diýdim? Hawalymanda alyp galdylar diýip. Şonda zatlar şu dine garşy savaşýarlar. Ondan sonra hani Kurban namazında öldür mescide gidip namaz okap mesela millete görkede Afganistan Türkmenleri ya da İran Türkmenleri ya da başka bir yerdeki Türkmenler görsün ki billerim Müslüman namazında niyazında deyip şuna düşündürmek için ne medoş bile Afganistan'da Türkmenlerin haberi yoktu. Mesela Türkmenistan'ım koyu bir dindar herkes namazında niyazında bir intiharlardır deyip düşünüyordular. Doğru değil. Benim öyle düşünüyordum. Öyle son beri gelip karak görsem şol sen aydışın alı yüzüne mesela şol Kur'an'da da maydiş yalım münafıklar mesela görünüşe vara hoca molla başka bir zat bolup görünüyor. Yani içinde pesatlık başka bir zat milletin nemesini yüze çıkaracak şonda zatlar
bolup duran zatlar hakykaty bar. Indi şu taýda men näme begenýän diýsene? Azyn toplumma we iman edip Allah'a göz ýetirip ýören toplumma. Indi iki sanap toplumma. Doğru değil mi? Ortada da bir tağut devlet var, hükümet var yani tağut. Devletimiz de tağut o belli. Çünkü Katoliklerin konstitusiyası, şoların sisteması, demokratik sisteması. Yani tağut devlet. Devletin sisteması tağut, hükümetimiz de azgın. Yani ne dep koydu, ne destur koydu, ne iman koydu, ne ahlak koydu, ne düzgün var, ne tertip var. Doğru değil mi? Indi sinedip şu vakat denge olup var ya. İman eden bir toplum mu Allah'a göz yetirip, indi azgın bir toplum mu? Saparma toplumlaş öldükten sonra köpöldüler bir azgın toplum mu? İkisi şu vakat deng derecede do. Ön azgın eden toplum öndedi. Azgın toplum var ya. Yani şu vakat Allah'a canı şükürler olsun iman eden toplumum köpöldü. Indi şu vaşlar şeyde deng derecede do. Indi ne tip bolsa adamlar içinde korku var. Adamlar içinde korku var. Çünkü hem kişi korku var şu var. Türkmenistan'ın karşısında gurulayan siyasetçilerin korku var. Başka yeni karagörlerin korku var. Hem de korku var. Näme bolacağından korku var. Doğru değil mi? Kurban ulam şu an çekili var hükümetten. Indi korkan dağıtlar näme? Serdar gidaysa Türkmenler bizim derimizi sıpırıp içine ecen samandı kaldık korku var. Düşündünüz değil mi? Korkuş ol. Ermenistan korkudu otuyorlar. Orsunam, Farsınam, Özbeğunam, Tatarnam, Mongollarnam korkuduyalar. Serdar yıkılaysa, Türkmenler gelaysa deringi sprayarlar içine samandıkıp as koyarlar diye. Öyle korkusal otuyorlar şu an bilen toplum için korkusal yalar. Yani gerçi korkusal adam Allah'ın deydi olacaktır. Belki de hani öyle ayarla bindi hani millet ayda da atadan oğuldan näme geçkidi oti deyip köp kişiler şahakda gurrun edi onsoň mana görüp otydy ana olaram soň belki de gyýdynam getirmän özü çekildim edip öz adamlaryndan minnem getirbiler diýip düşünýärmi. Milletin ýüzüne gowy görünmek üçin hani bulara indi özler çekildi başgalara da hani yönetime neme berip diýip diýsin millet diýip. Seret dünya Türkmenler buların bir planı vardı. Türkmenistan'ın yerüstü bayrağını sömürdüler. Amerika, İngiltere, Dubai'ye her yerlere yatırım yaptılar. Bankında pul koydular. Doğru değil mi? Indi bir yalday var. Bular hükümetten çekilmekli için öz oğlan pullarını devlete kaydıp vermediler için hükmani suratta kan dökmelidiler ve yurttan terk edip kaçıp gitmelidiler. Beşer Asad diyalak. Mesela Beşer Asad şu an Moskova'da öz köşkünde yaşavatı. Altını var, gümüşü var, milyar dolarları var. Doğru değil mi? Ne etti? Suriye'ni sattı, Moskova gitti, keyif edip yaşavatı. Bular hem şey etmeliydi. Kurban olam şey etmeliydi. Bir giden adamı öldürmeli, tupan tutulmalıydı. Ondan sonra Türkmenistan terk edip gitmeliydi. Eğer bular yalı gidip gitsen senin pulun izine kaytarıp verilmiyor. Hazır bular davasız, cencelsiz hükümetten çekilse buları suda verip uğurlan dolarlarına alıp boluyor. Düşünüyorsun değil mi? Adaletli suud geçirýän, buları öldürmeyen, adaletli dünya yüzüne görkezip, buların uğurluklarını, ekeden pullarını, hasawatyny görkezip, suda verip, buları tutturup, buların ähli uğurlan pullarını devlet büdjetine kaytarıp verilýär. Yani bular şonu izne kaytarıp vermeli üçün näme etmeli? Yok mani suratda kan döküp uruş tuturup Türkmenistan'ı terk etmeli. Biz onu islemeyen otuyuz. Biz onu islemeyiz. Diyez ki biz buları adaletli bir şekilde tutmalı, uğurlukları elinden almalı, devlet büdjetine vermeli, devlet büdjeti tarafından hemme hocalığa den derecede paylanılmalı. Yani kimin pasportu var olsa şu hocalıklara pul paylanılmalı. Den derecede. Bular olsa indi yurdu burada edip terk etmeli. Hazır bular ümsüm gidip bilmiyor çünkü her bir adam işten çıktıktan sonra onun eden işleri derneliliğe hasavat veriliyor. Bilemedi mesela maydalı ben hazır iş vazifem tavşanı attım yerime geçen adam beni derne ya kabul etmekle için. Şu vazifeni, şu idaranı kabul etmekle için ilki derne ya. Son gol çekip kabul ediyor. Doğru değil mi? Hazır bular vazifeni terk eden vakti buların yerine gelecek adam ahli zatlar derne ya çünkü gol çekip idaranı kabul etmeli. Şu anda hem zatlar derneliliğe çıktacı, girdeci, o sayrı, bu sayrı zatlar derneye yetmiyor mi? Seni suda verilip suda çekiliyor. Şoň üçin bular gorku atıyor şu an. Gorku atıyor. Böyle bir derine döler mesela bulardan owalky döwletden mesela bulara geçen wagty Türkmenistan'ın halyny aýladip ya da bütçesini aýlady, şipilleni aýla, şonun bärine aýla iş etdiň, näme etmediň ya Türkmenistan'ın gadyndan mükemmellikdiň olan hemme zadyny şolay düşünýäri bir şekilde edaletli bir şekilde degişim bolsa onu sorar hakykaty var. Ondan sonra şipille şunam milletin öňe düşünmeli. 7 milyon epostan 4 milyonu daşary ýugurtda. Bärde 1000 dolardan işläp berler. Şu 1000 değil 500 dolar diýelim. 500 dolar sen ayda öýüňe iý bersen 4 milyon kişi öýü berse 2 milyon bolar. 2 milyon hem 3 milyon kişiňi bal geýdirip oturmaly. Onda goýanda Türkmenistan diýip bir döwlet näme gerek? Islediň bir döwlete gelip ayda şonda pul gelip dursa ýaşap bolara islediň bir döwletde. Ýöne bular
şol il bolmasa näzal bir Türkmenistan döwleti bolsun. Mesela millet bolmasa döwlet bolmaz dämi? Ýöne mana bular düşünen o. Daşarda çağasyny goýupmuş diýeljek çağalar aglaşyp otyr oýanny. Ene aglaşyp otyr berde eneler gelip işläp pul berip öldür garap otyr. Döwlet sana bir iş berse, hani menen pul bedawadan bersin, öýüňi bersin diýmek. Sana bir iş berir, başga berir, gazanç bolar. Mesela Türkiýede başga ýerde $1000 almasyn, Türkmenistanda $500 alsyn. Ýöne şu wagt garap görüp hökümetde işlerler $300'dan pul alo, $400'dan pul alo. Başga ýerde işlerler 2000 manatdan işleýär. 1 kilo etiňem 150 manat. Ýalňyş bilmedirim bolsa. Onu hasap edip görsek, aýda näçe ming manat bolýar, sen näme nämişik? Şolay düşünýär, asmalak kelläň işletýär, kädiň kelläň gowy işler dip millet alda oty. Parsban Pars doğulumuzun bir naklı var. Bende kunet tedbir, handa kunet takdir diye. Bende kunet tedbir, handa kunet takdir diye. Bendesi tedbir etse takdir ona gulya diye. Tedbire takdir gulya. Takdir tedbirin üstünden gulya diye. Tedbir diyeni men beytcek hileler kurup min hileler dudaklar kurmaklık tedbir bolya. Bu işi etcek, ol işi etcek. Takdirim şuna gulu otur ya diye. Bir bende bakira gara. Bir tedbire gara. Ezelde men kısmatıma Allah Taala şu zat bolmaly dip ýazypdyr. Men bolmaly hökman manyň düdülüp ýörüşine gara diýer diýe. Ýani şu ýerde diýerli şigidimiz aýtdy, islese de bolar, islemese de bolar. Çünki Allah Taala bir nizamy, bir islam bir ýerde dikeldeýin diýende. Ýeriň ýüzüne şalyk duran Fir'aun, ýeriň ýüzüne hökmüni ýörden zalim terin Fir'aun, ýeriň ýüzüni bokurdygyna saljak bolup hüjüm eden Fir'aun. Ahyrda minjemlerini üýşürip gorky Allahyň gorkusy gelip näme diýdi? Ey minjemler, sizler bir palçılar pal görün, minjemleriňizi açyň. Meniň de düşmanım bolarmy ýa bolmazmy? Meniň hökümetim, men döwletimiň ýykylmaklygyna haýzy bir sebep bolarmy diýende, minjemler üýşüp kitaplaryny açyp aýtdylar. Geljek ýylda bir çağa dowjakdyr. Şol seniň hökümetiň ýykylmaklygyna, butlaryň şikest iýmekligine şol sebep boljakdyr diýen wagtynda Fir'aun aýtdy. Ey minjemler, menden başga huda bolmaz, onu döretjek de bolmaz. Men şol dünýä geljek çağanyň bokurdygyny kesjek. Şuň şeýle, şu ýylyň içinde, geljek ýylyň içinde dünýä gelen çağa erkek oglan bolsa, şonuň bokurdygyny kesiň diýip hökm etýär. Görýärik ki, ýeriň ýüzünde Fir'aunyň zirdisinde gelen raýatlarynyň içinden bir ýylyň içinde 50 000 çağanyň bokurdygyny kesdiler. Ahyrda şol Fir'auny, ýani Allah Taala tedbirine ertmän Musa aleyhissalam dünýä gelende enesi muny da Fir'aun bokurdygyny keser diýip gorkup, gözüniň ýaşyny süpürüp bagyna batyp hiç çare tapman şol täze dogan çağany bir gapyrjaga sandyga salyp derýadan goýberýär. Ol derýa onu aktyryp baryp Fir'aunyň kapysyndan çykarýar. Hiç kim bilmeýär takdirin näme boljagyny, ne Fir'aun bildi, ne minjemler bildi. Hemmesi de takdirin öňüne geçip bilmediler. Fir'aunyň kapysyndan çykan sandykdan ses çykyp, jaylap ses çykan wagtynda Bibi Asiya enemiz Fir'aunyň aýaly baryp sandyk alyp taşyna çykardylar. Sandyk alyp taşyna çykaran wagtynda görse bir owadanja, dogumlyja çağa erkek oglan içinde ýatyr. Muny bagyna basyp getirip çağa dogurmayan Bibi Asiya enemiz men muny çağany özüme oglan edip saklajak diýen niýet bilen muny öýüne getirýär. Soň bir günde Fir'auny çağırýar. Ey Fir'aun, sen eger şol çağany meniň düşmanym bolup dünýä geler diýen çağany öldürjek bolup 50 000 çağanyň bokurdygyny kesdiň. Içinde şu bolaýmalymy? Bu bolmaz, sen şunu öldürme. Mende çağa ýok, sana da öwlat bolar, maňa da öwlat bolar diýen wagtynda şol çağa Bibi Asiýany emmen gaýtadan aýygyp häzir bir diş bitirmän ýerçiňe yaraman ýatan çağa ak süýd üçin gygyrmana başlady. Şol wagtda muny tamam aýallara getirdiler. Şoňa diýdi, boy barabar, agram bilen barabar gyzyl berjek. Şu çağany kim emdirse, süýt berse diýende, ýanky çağa hiç kim seni emmen başlady. Bil ahira şol Musanyň enesi çapçalak bolup oňa aglap, muňa aglap, ayak ýalaňaç, baş ýalaňaç aglap, eňrep, Fir'aunyň kapysyndan birini uğradyp ogrynça bakyp, şu çağanyň ýerinden derňep başlady. Şol wagtda şol Fir'aunyň ýanyna baranda biri aýtdy, şu derweden agzyl kapysynda bir aýal oty, şol men şu çağany emdireýin diýip aýtdy. Şonam bir getirip görelim, belkim şonu emse diýen halatynda şol aýaly getirýärler. Musa aleyhissalamyň hak ejesi, käbesi hiç kim bilmeýärdi. Şu wagt getirip tutarlarynda çağa birden gülüp enesiniň gursagyna ýapyşyp ak süýtlerini emmene başlady. Şol wagtda Fir'aun bir şeke düşdi. Binäme üçin muny emýär? Ýene şunyň enesi bolaýmasyn diýende, sen bir ahmak ekeni, sen bir nadan ekeni, çağada da bir akyl bolarmy? Elbetde süýdi ýarandyr diýen gepler bilen Fir'aunyň elinden gutarıp ýene Bibi Asiya enemiz alyp gitdi. Şol halatda
näçe ýaşlaryna şeýlelik bile geçýär. Bil ahira ýene bir gün Firavun ýanky çağany getirmen oglumy bir göreýin diýär. Şol çağany getiren halatynda ýanky zalim Firavunyň sakkalyna çeňurýar. Haýbat bilen penjesini açyp Firavunyň üstüne topulýar. Şol ýaş çağanyň topulşundan haýbatyndan gorkan Firavun muny öldürmäne başlaýar. Bu hökman meniň düşmanym bolmalydyr. Muny öldüreýli diýär. Şol wagtyň özünde Bibi Asiya enemiz gelip ýene sen başladyň o. Bu çağda ne akyl barmy? Onda eger munyň akly ýok bolsa, bir jama tylla bir jamada köz salyp getirişiniň haýsyny alýaşy. Diýen halatynda iki jam getirende birden Musa aleyhisselam jamdaky gyzyla altyna elini çeňelini urjak wagtynda bir melaika hiç kime görünmän gelip şol köze elini basýar. Şol közden bir gysym alyp da Musa aleyhisselam agzyna salýar. Çünkü bokurdagy ýanýa, dili ýanýa. Musa aleyhisselam ulan wagtynda da dilinde bir nukta bardy diýe. Şol odyň şol köýüň eseri bardy diýe. Peýgamberlik halat berilende aýtdy. Ey Peygamberwerdegara, meniň şu dilimi dogry gepler ýanyk. Zalimlara, Firavunlara we Firavunyň mezheplerine, Firavunyň sistemindäki diýerlere hakykaty düşündirip bilerim ýanyk. Meniň bogudymdaky nuktany aýra wer diýende Allah Taala onuň bokurdagyny açdy. Şol çağany aýbiýa çağaken bir köze el nurdaw diýip meni pes goýberdi. Mana ýaşyny ýeten halatynda Allah Taala takdiri olaryň üstüne tedbir basdy, takdir aýdan etdi. Firavun 50 000 çağanyň bokurdagyny kesen Firavun öz düşmanyny, öz hökümetiniň ýykjak adamyny öz eli bilen ulaltdy. Bir ýerde Allah Taala aýtdy: "Meniň kudretime siz şuna bir nazar edin. Meniň kudretime eger düşünseňiz, munda köp bir adama akyllar bardyr" diýär. Sebäbem şu, ýeriň ýüzüni titretýän Firavun, ýeriň ýüzüniň çağatyny kıran Firavun, hatta öz hökümetiniň ýykyljak düşmanyny, sebäp boljak düşmanyny tutup da öz eli bilen ulaltýar. Ahyrda tagut Firavunyň üstüne jihadyny peýgamberlik berilenden soň enjam berip başlady. Kança haýyllar horluk bilen, açlyk bilen, muşakkatlyklar bilen, hatta watanyndan awara boldy. Başary ýurtlere gitdi, gowuldy. Şu aýt peýgamberin kapysynda 8 ýyllap goýun bakyp, çopan bolup, şonuň gyýdyna da durmuşa çykyp, pes öwrülip gelip Tur dagynda peýgamberligi alyp gelen Musa, Harun bilen ikisi gelip Firavunyň ýanynda hasasyny görkezip ajdarha tebdil etdi. Bu da Allah'ın kudretidir. Firavun gaçdy, "Wallahi senin Hudaýyň hak eken" diýen Firavun bir sagatdan soň minjemler, "Ýok, bul beýle de jaduger" diýmekligi bilen Firavun ýene zalimligini başlady. Ahyrda Allah Taala bu Firavuna fa arsalna aleyhimut tufan, sana tufany berdim. Fa arsalna aleyhimut tufan wal qummal wad dafadi' wal jarat fastakbaru ayatu mujrimin diýär. Fa arsalna aleyhimut tufana, şolaýtya men tufany berdim, sili berdim, gurbaqy berdim, çekirtgeyi berdim, biti berdim, qany berdim. Bu şolardan ibrat almady diýär. Hatta Musa aleyhisselamyň we şoňa dine gir diýen halatynda girmän Musa aleyhisselamyň leşgerine, Musa aleyhisselama iman getirenlere zulüm edende Allah Taala olaryň suwuny qany öwürdi. Hatta şolaryň çekýän şahlary, çekýän guýularynyň gyzyl qan çykyp başlady. Bir musulman barıp şo guýudan suw çeken halatynda suw çykýady, Firavunlar barıp çekende de qan çykýady. Hatta bir aryk, bir ýap akyp duran bolsa, bir Firavun gapdalyň bir tarafynda oturan bolsa, bir musulman bir tarafynda oturan bolsa, musulman tarapy suw, o tarapy qan bolwakdy. Şonda gelip biz iman getirjek. Sen doga et, biziň qallarymyz suwa öwrülsin diýen Firavunlar Musa aleyhisselamyň dogasyny alyp qallaryny suwa tebdil edende biz iman getirmeýäs diýip münkur boldylar. Pes gaýtandan Allah Taala çekirtgi berdi. Bularyň qallaryna çotordy, dersine çekemirdi. Mitir üstüne bastı bular. Ýene gelýärler, "Ya Musa sen doga et, şol afat aýylsyn biz iman getirjek" diýerler. Allah Taala ol Firavunlaryň etýän haýyşyny Musa aleyhisselam doga eden halatynda çekirtgeleri ýitirende ýene iman getirmediler. Bir näçe şeýle udalygy dowty kıssasy köp hukman uzak. Şöyle aýsak, ahyrda näme boldy? Mücrim kowmlardan boldy. Allah Taala wagt berýär, fursat berýär, belki bendem kellesine aylansın, aklına gelsin, nirden gelip nire baryanını bilsin, imanı bilsin, Kur'an'ı bilsin, dini bilsin, İslam'ı bilsin, mümin musulman tanıysın, doğanını tanıysın, tağutu tanıysın, kim düşman, kim dost, bunları tanıysın deyip Allah Taala fursat berýär. Wagty ki şu fursundan istifade etmesen, Firavunilaryň Nil derýaga gark boluşýany, sen de bir gün gark bolarsyň, sen de bir gün puşman edersiň. Agdyňa melaikelerin gurdesi degen halatynda ol wagtda hiç kimseden ne şalykdan, ne taxty täşden, ne mülkden, ne gyzyldan, ne derden, ne altyndan hiç gaýsyndan paýda ýokdur. O ýönmeli wagt diňe şu dünýäde
bar wagtyň, fursatyny bilmek, ganimat bilmek wagtyň sana berildi. Sen şundan istifade edip bilmeýän bolsaň, yer götürüp asmanyny bilmeýän, asmany getirip yere urup bilmeýän, ey insan adam oglary, kılça janyňyz bar, ne issa, ne kızgyna takadyňyz bar, ne sowga takadyňyz bar. Hatta bir haýwança da biziň takadymyz ýok. Allah Taala biziň etmişlerimiziň milyondan birini dadyrsa da biziň takadymyz ýok. Cehennemden gorkman, dowzakdan gorkman da yerin ýüzünde pesat etýärler. Allah Taala pursat berýär, pursatyndan istifade etmedik wagtynda hemmesini Nil derýa gark bolşýanyk, nisden abud edip goý berýär. Bir de hökman bolmaly, bir de hökman Kur'anyň aýdany bolmaly. Her kimiň bir aklyndan çykan zat däl diňe Allahdan gelen sözler bolmaly. Sag bolun. Murad aga minnettar bolgan aqtaýdyny size bir soru okşa. Musa peýgamber nebi bolanmy ýa resul bolanmy? Nebi bolan. Bolýar. Sahipa da gelen sahipa. Doğru. M1703 hoş geldin. M1703. Neme? Tevrat, İncil, Zabur. Tevrat Musa aleyhisselam hem nebi hem resul bolmaly. Çünkü risalat yani rasule gelen kitaba ýa. Onun içinde hem rasullygy bar, hem nebiligi bar. Çünkü Tevrat şonuň kitabydyr da. Minnettar aga. Murad aga. Kim şu Murad aga. Men gurlap otyryn. Yok. Şu taýda benim aýtmak isleýän zatlarym bar. Derleş. Men birazda deňen gitjek. Qarda paraňda baçyna zatlar gurrun berip durun, mana bilmedir olar, öwrener inşallah. Allah sizden hem razy bolsun, dinlerlerden hem kişi ana dinläp ibret alarlar. Şunday zatlary öwredip dursaňyz gaty bor inşallah gelen tilaňyz. Meňe biraz işlerim bar, soňra inşallah akşamda ýaýnaşdyňyz geler. Ýigdim, hoş geldin. Murad aga indi sizden bir soramak isleýän zatym bar men. Ine birler şu wagt iman eden musulmanlar olarak tağut döwletde ýaşaýas we faragollara gullyk edip ýaşaýas. Dogry dälmi? Indi bu nemiz hakmy ýa näme hakmy? Neme esasy aýtjak bolýanyňyz Türkmenistanyň tağut döwletine gullyk etmek nahak bolýar. Nahak bolýar. Dogry dälmi? We bu zulm edip otyr şu wagt. Özüňizem görüp otyryň men aýtmaklygym gerekli däl. Musulmana da, türkmene de öz halkyna da zulm edip otdy, ýaratdy ýerüstü baýlyklar ogurlap, özüni hem goraýa, hem bolelin ýaşady otdy. We bir giden adamlar baýatdy, bular azgynlaşdyrdy we indi bulara din üstülen gorkudyp saklap otdy. Diýäkene dindarlar ýetişip gelýär, ular siziň deriňiz sypyryp içine samandyk geldi. Olar hem din bilen gorkudýar. Indi köpsine ahlaksyzlary din bilen gorkudýar. Gaýry milletleri bolsa türkmeniň gylyjy bilen gorkudýar. Diýäki türkmenlerge de deriňiz sypyrýar, türkmenler hem melada ýetişip geldi. O ahlaksızlara da amaydı. Din gelýär, siziň deriňizi sypyrýarlar diýär. Yani ahlak toplumma, gaýry millet toplumma, bular bildirgisiz tağuta hyzmat edýän ýöne köýbir eskerleri bar. Indi sinet görün biziň karşymyzda sinsi bir duşman şeytan bar. Şeýle bir şekil değişdirýär, şeýle bir obraza girýär, şeýle bir adamlary satyn alýar, şeýle bir özüni gorýar. Şu özünün gorkulugy üçin hem halkyny edýär, Türkmenistan döwletini girilip saklaýar. Altı sancak telewiziýa kanalynda özüni öwmeklikden başga hiç şeýle bir zat hödürlemeýär. Haýsy kanal açsak, Alsancak telewiziýa kanal bar. Hemmesinde diňe arkada, serdar, şokrat, diňe özüni öwdürip otyrsyn edýänmi? Ýagny dürlü hiç kilek maglumat bermeýär. 5 vilayatyň içinde bolup duran tebii hadisalar, 5 vilayatyň içinde bolup duran ýol helakçylykları, 5 vilayatyň içinde bolup duran edenetlikler, kemçilikler we şo meňde ştatlary hiç kilek telewiziýada görkezmeýär. Syn edýän bolsaňyz, ýagny öz adamyny telewiziýanyň üstü bilen gipnozlaýar. Yani bulam ýürüte bir taktika, şowurda aýdyp dursaň, seni şowurda öwreşdir ýa. Mesela maýdaly, şu elimdäki qara. Men aýdýan şol ak diýän. Şu ak dip otursam, sen ýürüç ak dip görýän şoňa. Şu qara bolsa da ak diýän. Şonuň tün aşky wady içine ak renk öwrýär, özüni ak renkiň arkasynda gizleýär. Çünki onuň içi qara. İçinin garalygyny bildirmejek bolup aşky wadyň içine ak renk öwrýär. Ak maşinlary öwrýär. Çünki näme üçin? Özüni ak renkiň arkasynda gizleýär. Çünki bu adamyň ýüregi gara ýüregi. Çünki bu adamyň daşy jäjek içime öjek bir şeytan bir tağut bu. Ýöne Allah jana şükürler bolsun. Şu ýerde bir zat ýadyma geldi, şuna maýdaýyn, wagtyma madratdy. Şidiýe islamdan daşary hökümet dikeldirilse, 3 toplum bolýar adamlar, biri islamy, biri küfri kanun, tağuti kanun bolýar. Yani biri şonuň hizbine geçýär, yani ki şonuň sistemasyna geçýär, biri şol hökümetden himayet etýär. Bir toplum bolýar. Biri hem ýan kaýdanyň munyň garşysyna durýar. Bir toplum hem ortada galýar,
ya gorkya ya gorkonok ya düşünüp bilenek. Aýtya, "Muň bilenem işim ýok, muň bilenem işim ýok, men ortada oturjak" diýe. Indi şu hakda ortada oturana näme höküm gelýär? Karşısında durana gelen näme höküm gelýär? Tağutlara näme höküm gelýär Allah'tan? Musa peygamberiň wagtynda Allah Taala hepdäniň içinde 2 gün balyk tutmaklygy haram etdi. Bu Allah Taalanyň öz gudretine görä bizde däl. Biziň peygamberimizde däl dänim. Şu wagt Musa aleyhissalamyň wagtynda balyk tutmaklyk duşanma gün, ýekşenme gün, men bilişimçe men şol hepde 2 gün şolara haram etdi. 2 güniň içinde balyk tutmaly däl diýdi. Şonda hemme balyklar Allah Taala suwuň ýüzüne çykarýar. Görkezýär, balyklar suwuň ýüzünde gedýär. Bular şonu iýesi gelip iý bilmän ýörler haram diýip. Soň şol wagt şeytan şeyh bolup gelýär, don geyip gelýär. Bularyň içine musulman bolup gelýär. Şeytan libas giyip adam şekline urulyp gelýär. Bularyň içine näme üçin dursaňyz balyk tutmaýaňyz diýär. Olar aýtdy Allah Taala haram etdi muny diýär. Onda haram eden bolsa diýär, men sizlere bir zat diýär din maradan aýdyp berjek. Näme aýdyp berjek? Derýanyň gyrasynda bir howuz oňoruň diýär, bir köl oňoruň. Agdyny giçik edip derýa garadyp goýuň. Balyklar şeýle geçiberdin, haram däl gün tutuberiň diýär. Şeytan şey diýip öwretýär. Ondan duralaryň bir aýtdy, makul gurrun aýtdy, başga wagt tutsak bolar şon diýär. Esasy biz balyk tutmalyda. Howda geçtin, öňüni gaýdadyp goýup başga gün tutuberer diýär. Onda bu bolýar diýär. Onda bir aýtdy bolanok diýär. Onda bir aýtdy mene düşünüp bilemek diýär. Bular müş toplum boldy. Bir aýtdy balyk tutmak haram, tutmaň diýär. Onda bir aýtdy yo dogry bir tutamyz aga howda geçýär diýär. Köle geçýär, soň biz başga gün tutýar diýär. Bir aýtdy mene bilemek işim ýok, sen bilenem agam işim ýok, muň bilenem agam işim ýok diýär. Ondan Allah Taala şolaryň hükmüni sadır etdi. Şol balyk tutallar, howuzlar balyk tutallar Allah Taala bir gijede hemmesini maymuna urýar. Şol maymun bolýar, bir gijede şol balyk tutan kowmyň hemmesini maymuna tebdil etdi. Şolar maymun bolup, hiç tat iýi biçilmän çyňsap, näçe bir hepde şo şekil gezip ahyrda şolar maymun bolup ölüp ýitip gitdiler. Bularyň garşysyna durarlar, Kur'anda bular kämiyap boldy. Bular Allah'ın aýdan etdi diýip olar tewsif etdi. Ortada oturarlara bolsa, "Muňa da düşünmedim" diýerler. Allah Taala öz hökmüni keser. Ya cehennemi eder, ya behişti eder. Olar cehennem ile behiştiň ortasynda duruverdirler. Allah'ın kahrga da bir hökmü gelýänçe diýär. Indi şu taýda Murad agam sizden bir daha sorajak. Bizler şu Türkmenistanda ýaşaýar. Türkmenistanda ýaşaýan türkmenlere degişli ve berjek soragam size degişli. Bizler Türkmenistanda ýaşaýan türkmenler ve alhamdulillah diýip Allah'a iman edenler. Indi bizlere şu zalim hökümete garşy jihad etmeklik farzmy ýa farz dälmi? Şonýana zulüm bolýan bolsa, indi bir ýerde höküm nämeden gelýär? Şu ýerde namaz okyp bilmesen, Kur'an okyp bilmesen, Kur'an, namaz, diniňi sen asudalyk bile ýerine ýetirip bilmesen, eger sen ederiň ýanyk bolan halatynda sen bokurdagyň kesilýän bolsa, sen diri goýulmaýan bolsaň, sen diýe hicret et diýe. Meselen daşar ýurtda nirde dini sen güýçlendirip bileriň ýanyk ýere git diýe, dini güýçlendirenden soň gelde ur jihad et diýe. Ýani Peygamberimiz ýeriň astynda Ebu Cehilden, şoňa meňdeşlerden kaçyp ýeriň aşagynda näçe ýyl namaz okap geçirdiler. Soň Medine hicret etdiler. Medineden jihad emri bolandan soň Beytullah Şerifiň üstüne hüjüm edip hemme müşrikleri öldürip o ýerde peýgamberlik makamyna ýetdiler. Endi şondan biz ulgu almaly bolýar. Egerde şol hakda enjam berip bilmek ören gyn bolsa, bokurdagy kesilýän bolsa, öldürilýän bolsa, olar hicret edip, toplum edip bir ýerde ýygnak geçirip, güýçlenip hüjüm etmekligi farz aýyn bolýar. Namaz ýani hukman işenjam bermek bolýar. Yani par diýmek şu hökümetiň alyp barýan sistemasyna garşy jihad etmeklik, bu zalimlary durdurmaklyk farz. Indi bu pardy berjay etmedik adamlar kim bolýar? Pardy berjay etmeýän adamlar dinden daşda bolýar. Pardy diýilýän zat bir berjay etmesizlik ba, bir kabul etmesizlik ba. Bir kabul etmesizlikde kafir bolýan, dinden çykýan. Berjay edip başarmady halatynda günah kebire diýilýär, agyr ullokan, agyr günah murtekip bolýan. O günahyň Allah'ın geçdiği geçmejegi belli däl. Wagtyki bir kabul etmeklik ba, bir kabul edip de enjam bermesizlik ba, şu ikisini tafawudy bardy. Nime şu wagt görüp otunda meselem dünýä ýüzüni Türkmenistan demokratik dünýäwi döwlet diýip aldýarlar. Emma demokratiýadan nam nişany ýok, azgylyk we edenetlik we kanun bozma we zulüm we gözyaş we. Ve bir güne adamları türmede tutýan bir hudaýyň hökümet we. Indi bizim buňa garşy çäre gözleýär. Çünki görüp otuz öýle bir düşmanymız bar ki, daşdan gelen düşman da, işte oturan düşman da, üstesinde wezipany eýle oturan düşman bar. Indi bizim oturup Allah diýýäs, Kur'an okuýas, din diýýäs, iman diýýäs, bir giden adamları din imana çağırýas. Ondan käbir oglanlar jaň edýär da, o diýär, sen diýär, din diýip iman gaýgyr otun diýär, meniň garnym majutyn diýär. Bu hökümetde ne iş berýär, ne pul berýär diýär, ne ardyňy dinleýär diýär, näme etmeli bunu diýär. Garnyň aç bolsa da ama aklyň işlemeýär diýär, sen bu zatları görüp otun diýär.
Onsoň menen bularyň sorularına jogap getirmeklik üçin diýen ki, bulara garşy Allah Taalanyň Kur'an-ı Kerimindäki Kısas suresini uygulamaly diýen. Kısas. Çünki Allah Taala bize kısasy farz kıldy, dogry dämi? Kısas. Çünki Allah Taala Kur'an-ı Kerimde näme diýär? Kısas size farz kılındy diýär. Kısasda ýaşaýyş wadyr diýär. Jana jan, göze göz, dişe diş diýär. Bagışlaýanlar bolsa Allah'tan bir nygmat wadyr diýär. Indi men aýdýan ki, zulm etdilermi? Kısas uygula diýär. Sende nämelik şekilde sana ziyan getirdiler? Sen de şu şekilde kısas uygulan diýen. Diýmek bunun sonucu näme ertdi? Jihada ertdi. Eger bular jihad etmeýän bolsalar, dil bilen, ýürek bilen, söz bilen ýa-da başga bir uğur ýoly bilen hereket etmeýän bolsa, bular günden-güni tağut gullyk edýän adamlar bolýar. Eň bolmady ýürekden, dilden, ýürekden bile inkar eden owa köpsi. Men özüm görüp görün agam. Mekke Medine'de oturup şuňa alkyş aýtýarlar. Mescitlerde namaz okap şuna alkış aýdýarlar. Yani günden güni İslam'a düşman, Türkmene düşman adama öwüp tarif edip azgınçylygy ýaýyp oturýarlar. Sen ne diýänmi? Ondan soňra ejide ganymlyk edýärler. Bir tane aýal maşgala garşy video çekýärler, emma tağutun zulmuna garşy iki hagyl söz sözläp bilmeýärler. Ve şeýdip İslam dinini aýal maşgala düşman edip görkezýärler. Ve İslam dinini ýigrendirýärler, adamlary şeriatdan uzak tutýarlar. Meselem size soraw. Türkmenistanyň içindäki mollasynyň müftüsiniň şeriaty düşündirip oturan videosam ýok, çykyşam ýokdur agam. Şeriatyň nämeligini aýdy bilen oklar. Şeriat näme, o näme, bu näme düşündirip bilmeýärler. Ilaha kelimetullah ýolunda tevhidi wagt edip bilmeýärler agam. Şuňaňda adamlary ýok zatlar bilen güýmeýärler, ýok zatlar bilen güýmeýärler. Hiç zat öwretmeýärler. Hatta men bir zat diýen aýgurýar, Türkmenistan içinde şular ýalyk internet açyp dini wagt edip ýüzüni görkezip bilýäni ýokdur. Yok, yüzünü bile görkezip bilen oklar iň bolmanda. Bawulsa men tanardym meselem Türkmenistan içinde oturup internetde TikTok bolsun, YouTube bolsun, ýüzüni açyp Kur'anyň aýatlaryny, zadyny, şeriaty, hemme zat islamy ugrada oturan barmy? Yok. Biraz döräpdi şol internetde türkmen dilinde Kur'an-ı Kerim'in terjimesi wady. Ben bunu TikTok'ta paylaştım. Bir giden adam sağ olsun yazdı bana. Sağ olsa bir giden adam indirip direkt men Play Market'e girip gördüm. Hatta köp kişi indirip alıp direkt Play Market'ten. Son bular TikTok'ta wagt edip başladılar. Kur'an ayetlerini Türkmen dilinde wagt edip başladılar. İndirip alıp öýündekileri ugadyp başladılar. Son bunam ayırdılar. Play Market'ten, internetten bunam ayırdılar ve şonu wagt edip bilen oglanlar bitirme ýok etdiler. Şu wagt ýok. Diňe erteki gurrun berýänler bar. Şu wagt olar ortadan ayırdı ve dine söýüp otururlar bar. Allah'a, peygambere, Kur'an'a dil yetirip söýüp otururlar bar. Olaryň köpüsi Moskwada otuý, olaryň köpüsi Türkiýede otuý, köpüsi başga ýerde, köpüsi hem Türkmenistanyň içinde. Türkmenistanyň içinde bolup bizim Allah'ımıza, peygamberimize, Kur'an'ımıza, dinimize söýüp oturan şahsiýetler bar. Indi bulary gorýan prezident bar. Indi menem aýdýanda seredin diýen. Bizim dinimize, Allah'ımıza, peygamberimize söýükän adamlar prezidenti taqdim edýär. Prezidentten bulary gorýar. Diýmek bu hökümet tagut. Diýmek biz bu hökümete garşy jihad etmeli. Diýmek biz bu hökümete garşy Allah'a iman edip hereket etmeli. Çünki bu dinsizleri, bu kafirleri bular seni öldürecek bu Hudaý ýolundan. Yani elde mümkinçilik ýok bular gorkýar. Bolmasa bular sen Allah diýen günüň gelip tamam çalk etjek bular. Allah diýen günüň gelip sen tamam çaljak bu Hudaý ýolundan. Bular gorýan kim? Serdar Berdimuhammedow. Indi biz musulmanlar näme etmeli? Serdar Berdimuhammedowa garşy herekete geçmeli. Ya da bolmasa bizler münafık, müşrik diýmeli, ikiyüzlü diýmeli, ejide ganym diýmeli, din arkasynda gizlenip biznes edýän bir haramzada diýmeli. Ya da bizler söýsläp hereket etmeli, ay Hudaý ýolundan faragon, sen näme üçin bu haramlara Allah'a söýükdirýän? Sen näme üçin bu haramlara peýgambere söýükdirýän? Sen näme üçin bu haramlara bizim dinimize, bizim milletimize dil ýetirtýän? Näme üçin? Diýmek hoşuna gidýär, öýretdirip otuý buny. Türkmenistanyň içinde arkaň Allah'a, peýgambere, Kur'ana söýüp oturan şahsiýetler bar. Gözüňe türk ona kanun esasında diýip gorap oturan Serdar Berdimuhammedow bar. Indi Allah diýip eňilip beren, Allah'a taqdim edip beren, men musulman diýip beren münafıklar bar. Cihadan bilmeýärler, tevhidden bilmeýärler, Kur'anyň içiniň aýatlarinden bilmeýärler, Allah'ın emrini bile ýola goýup bilmeýärler. Yekejede çykyp ýüzlerine edip bilmeýär, ey tagut. Ey tagut, sen näme üçin bulara diýen etdirip oturýan? Sen näme üçin bulary gorap Allah'a, peýgambere, Kur'ana söýükdirip oturýan diýip aýdyp bilmeýär. Mollası müftüsi. Gaýta Gulwan Berdimuhammedowyň ömrümiň manyzy diýen kitaby okap müftüler wagt edýär. Kur'any bile wagt eden oklara, Gulwan kitabyny okap berýärler. Müftüler şonu wagt edýärler. Münbere çykýarlar da Gulwan Berdimuhammedowyň ýazan kitabyny wagt edýärler. Haýsy okap gördüler, kim bile näme ýazykdy? Bular apaçyk dine garşy söwüş açdylar Murad agam. Bular apaçyk İslam'a garşy, Allah'a garşy söwüş açdy bu Hudaý ýolundan. Ýöne indi şu wagt gorkup oturýarlar. Çünki şunu deňeş dünýä ýüzüniň türkmenlerini sadaka bilen aldak geldiler.
sadaka bilen, hayır sogavatlar bilen, süýjü sözler bilen aldak gezdiler. Allah'a iman edip rızkı veren, Allah diýip gören türkmenleri sadaka bilen gözünü boýadylar. Hayır sogavatlar bilen gözünü boýadylar. Dünya ýüzüni aldak gezdiler, haja gidip hacı adyny aldylar. Ýöne indi bolsa aldak bilen oklar. Dünya ýüzüni türkmenleri tanıýaýyndy buny. Dünya ýüzüni türkmenleri indi bilýär bu zatlary. Bu Hudaýyň kimligini bilýärler. Indi bu näme edip başlady? Mescide gidip namaz okap başlady. Indan bolsa şu hökümet wezipenden çekilip otdy, gyýdyny başdan edip bellecek bolup otdy. Cihadyň farz bolmaklygy sadaja bilsen düşünsen bolýar. Cihadyň farz bolmaklygyny türkmen aýal gyzlary namehremleriň içinde oýnamaklygy, tans etmekligi bir hökümetde bar bolsa, şol hökümeti ýykmaklygy üçin cihad edin diýär Allah Taala. Arak şerap içilýän hökümet bolsa, ýykmaklygy üçin talaş edin diýär. Halanyki men iýje günde namaz okaýyp, milyonça mesjitler gurşaýyn ýa oňoraýyn. ýa medreseler dini Kur'an talimlerini bereyin tamam halka. Yine bir yerde Allah Taala sana aýtdy, sen arak içme diye. Ayal türkmenler namahremler bilen gatışmasın diye. Şol namahremler bilen gatışýan bolsa, arak şerap içilýän bolsa, bu zady dinden derňän. Wagtyky Kur'ana bakın. Ayal gyzlaryň namahremler bilen böküp oýnamaklygy şu dini İslamyň bir sahifasynda, ya bir adresinde, ya bir noktasynda bar bolsa, bir kabul etýär. Eger ýok da bolsa, ol hökümet tagut bolýar. Ol hökümet küfri bolýar, munafyk bolýar, ona hüjüm etmek, ona farz aýn bolýar. Şu zatlar wagtyki her bir zat hökümetin sistemasynda bar bolsa, dini islamy barla diýär. Eger şol dini islamyň içinde bar bolsa, enjam beriň, ýok bolsa çekiliň diýär. Başardan karşysyndadyr, başarmasaň git diýär, başarryň ýanyk ýere git diýär. Ana şu ýanyk Allah Taalaň hökmü bar. Indi yine bir zat var bu taýda. Meselem bular şu wagt her vilayatda, her etrapda, her owada bol edip arak paýlaýan şerap bar. Bilýän adamlar içýärler, sonra näme edip berenip bölmýärler. Dogry dämi? Indi bular özüni gowar közmeklik üçin Serdar Berdimuhammedow temmäkini qadagan edipdirler diýip maglumat paýlaşýar. Sen edýän gorkup otýarlar. Ýagny çilime garşy görüşýär, neşe garşy görüşýär diýip Serdar özüni gowar közüp otýarlar şu wagt. Ýöne adamlar içişip sıçyşyp bir-birini sekişip döler, weýran bolup döler bara. Negden zatlar bolupdy ol belli däl. Ýöne siz bir zat edip bilýän. Afganistanda Hiratda Türkmenistanyň ilçhanasy bar. Siz şu taýyk edip resmi görüşde talap edip bilýäňiz. Musulman däldiňiz, boýnalyň diýip bilýäňiz. Türkmen milletini rezil rısva etdiňiz, boýnalyň diýip bilýäňiz. Siz şu zatlar talap edip bilýäňiz. Bular biz türkmen diýip edip otýarlar. Birgiden agymlar döretdiler, hemmerde arak, içki, şerap, keyp sapalygy ýaýdylar. Indam oza bular internetde sürýärler. Bular içişip, sıçyşyp, çekişip biz türkmen diýip dünýä ýüzüne türkmeni maskara edýärler. Siz bu zatlary resmileşdirjekdiňiz we Hiratdaky ilçhana barjaksyňyz we siz şu taýdan hakyňyzy talap etjeksiňiz. Din İslam üçin, Allah'ın hakkı üçün. La ilahe illallah Muhammed abduhu Resulullah deyip siz bulardan talep edeceksiniz bunu. Ya bular kimliklerini boyun alsınlar ya da bular Türkmenistan'ı terk etsinler. İkiden birini etsinler. Bolmasa bular bizim adımızı dünya maskar ettiler. Erkeğe urkoçuzu içişip sıçışıp ähli bok gömdülüklerini Türkmen dilinde gurulap internete sürdüler. Yani bunu siz durdurup bilýäňiz çünkü ilçler Hiratdaky ilçhanany ýeri bilen ýertan edip bilýäňiz. Siz jogap alyp bilýäňiz. Sizler Taliban döwletine Rahman ve Rahim Allah'ın adı bilen deyip arda ýazyp talep edip bilýäňiz. O şu ilçhanany ýa ýok edýäňiz ýa da bir ýok edýäňiz diýip sizler Taliban döwletinden talep edip bilýäňiz. Eger men bolsam şu Afganistanda men Talibanlara ýazardım. Rahman ve Rahim Allah'ın adı bilen senden haýyş edýän. Ýa şu taýutun ilçhanalaryny ýer bilen ýeksan edersin, ýa mana ruhsat berersin diýerdim. Men şonuň wara kökü bilen ýok ederdim eýen şu ilçhanany şu taýdan. Ýa-ni şol siz Serdar eşden okdy ýa. Serdar näme üçin eşitmeýär? İlçhanany gurýan şonu. Şu ilçhanany gursan Hiratdakyny. Serdar şoňy eşitýär şu zatlary. Maymun bolup eşitýär özüm bara. Baýgurt ýara Afganistandaky türkmenlerden. Baýgurt ýara. Ýöne men şu taýda bolan bolsam şu Afganistanda, şu Hiratdaky ilçhanany var, eje dik başlakan ýöredirdim şu taýda. Olaryň türkmenmen diýär, dogry dämi? Näme üçin türkmen bolsa şu ilçhanalar alada etmeýär? Näme üçin? Ha? Baryp Gurban Uly Berdimuhammedowyň meclisiniň içinde eňilip taqdim eden Afganistanyň marçaklymy, Hiratlymy bir sana türkmen bar. Arkadagy Haçy Serdarym arkadagym diýip ýalbaryp aglap eňrak gaýdan. Ol türkmen bolýan bolsa, musulman bolýan bolsa, Allaha kulluk edip şeriat döwletinde ýaşaýan bolsa, näme üçin şu zatlara negisi agyrmaýar? Näme üçin özüň milletine, dinine, adyna awran isnat getirip oturan Türkmenistan demir döwletiň bir giden halky bar. İşişip, sıçışıp, sikişip, weýran bolup böler, türkmençe gurulap birleri maskara edip böler. Näme üçin siz şu zatlara bir goldaw bermeýäňiz? Men agar Afganistanda bolýyn da men näderdim şolar wara. Taliban döwletinden talap ederdim. Ya şu ilçhanany ýer bilen ýeksan edýän, ya da mana ruhsat berýän. Ya da şular Türkmenistandaky şu aýgynlary durdurýar Hudaý, özleriniň kimligini boyun alyp etsinler. Özbek bolsa özbek, tatar bolsa tatar, mongol bolsa mongol.
Men Mongoliýany Türkmenistanda ýaşaýan gurulesler. Bolmasa biz Türkmen diýip o biz bile Türkmenleri azanlaşdyrdylar. Çünkü Allah Taala Kur'an-ı Kerimde näme diýär? Olar seni diýär ilk özüne meňzederler diýär. Soňra seni dudaga çekip ökçülüň bilen diýär ýylygyna ýöredürler diýär. Soňra seni ýok ederler diýär. Seni bu dünýäge, o dünýäge dogdak ederler diýär. Bularam şonu edip böler. Biziň ýaş nesillerimize, Türkmenlerimize ýalňyş bir göz göreldi bolup böler. Soňra biziň çaralarymyz bulara meňzeder. Bulara meňzeder. Türkmenin bolmasy şeýlemi kadiýär. Soňra biziň nesillerimiz näme diýär? Ata-babalarymyzam şeý dipdir diýär. Şu wagt bize gelip diýerler, ata-babalarymyzam şeý dipdi diýär. Biziň nesillerimiz şonu aýdar, biziň ata-babalarymyzam şeý dipdi diýär. Emma biziň ata-babalarymyz at üstünde ele gylyşly ilahi kelimetullah ýolunda şehit durupdyr diýmez. Onu diýip bilmezler çünkü o taryhy ýok etdiler, sildiler, atdylar, çöpe uratdylar. Çünkü biziňki tagut. Yani indi şu taýda oýanan Türkmenler, Afganistandaky Türkmenler, Özbekistandaky, Eýrandaky, Türkmenistandaky Türkmenler hereket etmeli. Yani sizlere golda bermeli, çyt galyp geljek, kömeňiz deňmeli. Eliňizden gelýän mümkinçilik, eliňizden gelýär. Meniň elimi golumy baglap otyrlar, dumlu duşdan dört tarapdan. İşleri ýanyp otyrlar, baý işler ýanýar. Tüsselap otyrlar şu wagt. Bir giden siýasatçy ýetişdirip otyrlar. Näme mişin olur? Aktivist misin? Opozisiýa misin? Hukuk goraýjy myşyn? Türkmenler üçin döredilen bir gurrama myşyn? Bir giden gurjoklar ýerleşdirip otyrlar. Sizleri ýyllardyr gömemeklik üçin, tagut döwletini goramaklyk üçin her hile plan proje gurup otyrlar. Emma men buların kimliklerini ortağa döktüm. Buların haýsy milletdendiklerini, haýsy dinden ýandyklaryny, buların niýetini, maksadyny hemme zat ortağa döktüm. Indi buların işleri ýanyp otyrýar. Nädip adamlaryň gözüne görünmeli, nädip adamlaryň ünsüni çekip bilmeli, nädip şekil değiştirip obraza girip özüni söýdirmeli. Her türlü plan gurup otyrlar, emma onan başarman otyrlar. Emma onan başaran oklar. Başarmajaksınız. Çünkü Allah'a iman eden Türkmenleri dinden soğudup taguty kulluk ettirip bilmejeksiniz. Bularyň derdini men bilýän. Bular biller oguz diýerler, gök tegiri diýerler, getirip Mongollaryň şaman ilmini uýgularlar, seni hem dinden çıkararlar, demokratiýa uýgullaşdyrarlar, tagutçylaryň döreden konstitusiýasy bilen bolsa, türmede tutarlar. Türmede tutarlar. Çünkü bular konstitusiýany kimin döredenini bile bilmeýärler. Vatikan diýen Vatikan näme diýerler? Vatikany bilmeýärler, katolikler bilmeýärler, konstitusiýany bilmeýärler. İsa peýgamberiň 12 sany habarysy bolan. Petrus, Yuhanna, Petrus bolan, Madda bolan, İncilde madda var. Mukaddes kitap diýip okuýaňyz. Baba, ogul, keramatly ruh 3'e 1. İsa peýgamberiň habarysyny birisi madda bolan ady. 12 sany habarysynyň birisi madda. Kur'an-ı Kerim, katolikler. Katoliklaryň döreden konstitusiýasy, İsa peýgamberiň İncili. Yani madda. Sen etip görýärmi? Hristiýanlaryň şeriaty. Bular öz şeriatyny öýre ýaşaýar. Bul demokratlar, bul katolikler öz İsa peýgamberiň diýip şeriaty diýip, hristiýanlaryň şeriaty diýip ýaşaýar. Emma biziňkiler näme üçin Kur'an-ı Kerim'iň şeriatyna göre ýaşamaýarlar? Näme üçin biziň peýgamberimiziň sünnetini berjaý etmeýärler? Bilmeýärler, jahil toplumma. Bilmek bile istemeyýärler. Çünkü bular din bilen gorkudylar agamjan. Çünkü bular şeriat bilen gorkudylar. çünkü bu dinsizler ayalgyda howandar ýalak boldular. Emma özleriniň birisiniň ayalgyda hormaty ýok, Hudaý urulary bara. Ýeke bir aýtmaýar biziň ayalgylamy Turkiýada Türkleri kotogyny ýuwup pul gazanýar diýip. Ýekece tam aýtmaýar biziň ayalgylamy aglap enrep öz çagasyny imoda gepleşip bulutýar diýip. Aýjany wagty görkesin Hudaý urulary bara. Ayalgylar şeriat bilen gorkudýarlar, emma ayalgylaryň ýaşaýan durmuşyna eýe çykmaýarlar. Çekken jemir jepalaryny birdi bile aýdyp bilmeýärler. Ey, siziň ayalgy diýip berilýär, gidip Turkiýada kotok ýuwup pul gazanýarlar. Garry ýuwup, çaga ýuwup, götüniň bokuny ýuwup pul gazanýarlar. Näme işin işin haramy ýokmuşyn? Ey, seniň namusyny depgilap otyrlar. Näme iş bunuň? Seniň namusyny mertebäni ertebir uny aýdarlar. Biziň ata-babalarymyz gidip Turkiýada kotok ýuwýardy diýerler. Ayalgylamy gidip çaga wagtda, garry wagtda diýerler. 60-70 ýaşly garrylara keley bolup barýardy diýerler. Ana biziň ata-babalarymyz kimlerdi diýerler. Haq Hudaý uran tohmuly çüýresin siziň bara. Emma bu zatlar aýdyp bilmez bu Hudaý uranlar bara. Gelecek nesil näme diýmeli? Turkiýada enelerimiz kotok ýuwup gezdi, erkeklerimiz göz tüpürüp gezdi, çopan bolup geldi diýmelimi? Ha? Utançsız bir namuslar var. Men buların ata-babalarının kimligini bilýän agamja, men buların näçin ýylda Türkmenistana getirildiler, näme üçin döredildiler? Hemme zadyň bilip otuýan bular tipden. Bular tipden içýän otuý. İçýän otuý şu wagtlar janlar ýany. Maňa näme diýen bolýarlar? Gitdi Afganistanda şeriatyny ýaşa diýýärler. Ey, meni toprağımdan mahrum etmek isteseňiz, inşallah men sizi toprakdan mahrum eder. Gurbany gitdim Allah jandan dilä otun şonu wara. Maňa Türkmenistany terk etjekdiň, gidip Afganistanda şeriatyny ýaşajakdyň diýýärler, ha, janlar ýany. Şol eger şol islami hukumat bolsa, senden sorak etmeli, diýilişjan, sen näme islegin bar? Mende näme kemçilik bar? Sana din islamyň ýüzünden kanaat bermeli. Sen ýaşamaly, sen topragyň, sen meskeniň, ähli dünýä türkmenleriniň size kanaat bermeli, gel diýmeli, näme isleýän diýmeli. Ýok, onuň üstesine öte tähdid edip, her ýerden kesjek bolup durmaklygy şondan belli bolýar-da. Hukumat uzak dowam etmeýär. Allah janyň jezasyny berýär hiç.
Serhat ağamcan men Ýewropa gelip her ýoly deňedim ağa. Türkmenistanyň watandaşlarynyň içinde ilkinji bolup OBS'de rus dilinde çykyşam etdim ağa. Baryp şolun konferensiýasyna baryp rus dilinde çalak muluk okap çykyş edip gaýtdym. Ondan soňra bizler bir guramalar aşjak bolup galgadyk. Bir giden zatda hatda menim bir tane egendeşim vardy. Şöyle bir radio bir grup açdyk, radio. Ve bu radiony tolkun esasında Türkmenistan içine uğradyk. Türkmen dilinde Kur'an-ı Kerim'i dinletdik. Türkmen dilinde Kur'an-ı Kerim'i radyanyň üstünden dinletdik. Sonra Türkmenistan içinde o radyany gadagan edipdiler. Açıp bilen oklar telefonda. Göden getirip gör. Biz her ýoly diňe otuz ağamcan. Bizler her radioda otuz ýöne öňümizde baglap otup meydan okuýarlar. Diýerler ki diriliş başarmaýan diýerler. Hökümet bizim elimizde, pul bizim elimizde, güç bizim elimizde diýerler. Dirilişden başarmaýan diýip meydan okuýarlar. Menem diýen ki Rabbime dayanýan. Allah'ıma dayanýan diýen. Ýüri sirlerden aýylgan şol şekilde aralýan diýen menim garaşy otuz. Öňe biz Allah'a şükürler bolsun köp kişi radionyň üstünden türkmen dilinde Kur'any dinletdik. Radionyň üstünden bir giden wagtlar berdik. Ondan gadagan edipdir ol. Şöyle bir neme vardy? Sana ne mesela atyan oluyorum şu radyo giriyor oturup dinleyen kendi internetten almıyordu. Kendi internetten gitmiyordu. Mesela internetin pis derecesinde de işliyordu o radyo var. Ay köp yollar denedik ağam. Bunlar korkuyor. Mesela maydalı yine adamlar çare gözlüyor. Doğru değil mi? Çare gözlüyor. Mesela biz ne medya? Oturdu adamın fikrini ne kötüp biliyor ses. Doğru değil mi? Mesela maydalı Afganistan'ın içinde de bir giden oğlumuz var. İlla ki hemesinin elinde telefon var. Ve hemesi şu uygulama girip biliyor. Şu uygulama giren vakti şu tayda bizler Türkmen dilinde Kur'an-ı Kerim'in ayetlerini hem vaktan aydiyadık. Siyaset taraftan, cemiyet taraftan, Kur'an taraftan hedel edip bizler vaat ettik. Yani korktular. Berekellah. O cihad edipdim tuvalema. So ulu cihad bolýar şonuň hemme. Sıçtılar. Öňümüz alda. Ana şol Play Market'däki Kur'an ayırdılar. O radyonu hiç kim dinläp bilmedi hala getdiler. Doğru değil mi? Ondan sonra direce blok koydular. Tarp berip direce sen başarmayan diýdiler. Meydan okuýar. Ýöne biz başaryp otuz. Biz inşallah bulara var ya görkeýär biz bulara. Diýilýän bir din diýilýän zat inçeler üzülmez diýär, giňeler diýär. Ýöne şol gystygyça giňişär, gystygyça giňişär. Hem sen öňe geçip bilmeýär, sen aýdyp otyrdyň, düşündirip otyrdyň dinden her bir zatdan. Ýöne ol ýalňysyny düzeltmekligiň ýerine ol ýene ýalňyş etýär öte. Ýalňyşyny düzeltjek bolsa sen islenge qaramaly bolýar, sen islenge nazar bermeli bolýar. Ol ýalňyşyny düzeltmekligiň deregine bar guýak atýar. Ol hiç wagt kamyap bolup bilmiyorum. Ayağımcan biz elimizde var neydi otuz, kulaksız, kuyruksuz, la ilahe illallah, Muhammed abduhu Resulallah deyip hareketimizi devam ediyor otuz. Ayak aldığında. Vallahi şonun üstünü korkuyorlar. Indi hükümeti ayırmak isteyen bir hareket vardı yurttaşında. Bunlar hükümet bile ılalaşmak isteyen otuyorlar. Çünkü ortada bir tane çopan var. Gözüne getirip indi o hükümeti ayırmak isteyen adamların İslam arzuğuna layık bir şekilde hareket ediyen Serdar Berdi Muhammedov var. Gözüne getirip indi şeyle bir düşman adamdı. Bu tarafın düşman ortada da birler. Yani hükümeti ayırmak isteyen adamlar hükümetle ılalaşmak isteyenler. Gözüne getirip öyle bir korku saldık ki yaman yerler korktu bunlar var. Özlerinden hem korktular. Doğru aytýan ýok tuvalema iş hemme zat birden düzelmeýär-de. Bir asta bir şöýdip programdan barıp ýeňişe ýaslanyr. Bir ýerde park terk boldy, sünnet terk boldy, ýeten boldy halkyň içinde onu diretmeklik bir ankady işler, bir günüň ýa bir ýylyň işler. Hökman Allah Taala kamýap eden bunu bilmeýän alardan. Şonuň öwrde sen mana şu açyp oturşyň, şonuň öwründe näçe adamlar dinläp minnet etýänem madyr, söýýänem madyr. Aşa söýýän bolsa peýgamberlere de minnet etýän köp. Peýgamberler jadu berdi, peýgamberler futha di, peýgamberler ýalňyş ýoldan giden di, plany di, näme di, şolara da at takallar. Ýöne düşünýänler de köp. Allah Taalaga kafirler peýgamberimi dargan wagtynda Allah Taala näme diýär? Sen darykma, sen etmeliýiň etde gidiver diýär. Hidayet etmek meniň bile diýär. Sen hidayet edip bilmerdiň, men hidayet etmenim bile. Sen etmeliýiň etde gidiver diýär. Aýtmalyňa aýt, etmeliňi et. O peýgamberleň hemmesine de bolmaz gepler, gurrunlar aýdylan. Ýöne olar hemmesi nabut boldy. Bu da ahir şo bolýar-da. Hökman dowam bermeli bolýar. Dowam ber Allahyň söýýän bendesi boldy. Allah Taala bir bendesini seýte şeýle ýola hidayet etdi. Çünkü Allah'dan korkmalı. Allah'dan başka kimse birini urulma bilmeýär, birini öldürme bilmeýär, ihtiýar edip bilmeýär. Allah yan gaýdyşym ýa-ni tedbire takdir bolýar diýişim ýa-ni. Dowam berber ýegidim. Gaty degen ýaz berekellah etýän hyzmatlaryna ýören bolmuşlar. Minnettar ağam. Onda gelen dinleyenler, dogunlar, dostlar, koşulanlar, pikir paylaşanlar, koy Allah cansizleri yaşlar yanaştırsın, yamanlardan ağdaştırsın, kasteden pes olsun, yaman gözü ters olsun, yaşan sap versin, bir yerden Allah'ım bizlere güç kuvvet versin. Yüreklerimizin imanını arttırsın, yolumuzu açsın bizlere. Halal nigmatından nesip eylesin. Hoş sağ olun, sağlıkta görüşelim. Irşyan çakta olmuşuk görüm. Hoş sağ olun. Hoş sağ olun. Allah kamyap etsin. Hayır sağ olun. Amin.